Giçäşi mehriban doganlar. Häzir täze güne başlayanlara da günüňiz aýdyň, bereketli bolsun. Mehriban doganlar, edi tomuşaçylar, gadyrdan illeşler. Bugün giç wagt, gaty giç wagt, Türkiýe wagty bilen gaty giç wagt eýem birin ýaly gün ýaýlym edýär. Bakyň eli boş wagtyna gawat getirmek kyn. Şoň üçin hem Baky bilen şu gün tomaşaçylardan kelip gowşan köp sanly soraglara jogap Serdardan we gulçulukdan nädip halas bolmaly, dynmaly. Şoň bilen baglanşykly Baky bilen şu gün söhbetleşik ederiz. Baka öz soraglaryňyzy zatlaňyz bolsa aýdarsyňyz. Häzir hemişe adatdan bolşýaly. Azat İshakowa azatlyk diýip, Azat İshakowyň biziň kanalymyz üçin taýýarlan videosyny hem özü hem watandaşlarymyzy ruhlandyrar ýaly halk köpçüliginiň dikkatine ýetirýär. Soň Baky gelir, biz söhbetleşigimize dowam ederiz. Edilmişler Azat İshak ve azatlyk azat ýadymyzdan çykaramyk. Azat üçin görüşmäge dowam edýär. Bugünkü temamyz biziň Baky bilen bolar. Baky ýene 5 minutdan geljek diýdi. Ýene bir salamdan Baky biz salamlaşýançak, salam telik edýänçek netip bolsa gelir. Onuň Bakyň şu Serdardan we umuman şu haram tokumu Türkmeniň başyna musalla deden, başyna derd eden gulçulugyndan nädip dynmaly. Şu arada men Bakyň garaýşlaryny şu gün halk köpçüliginiň dikkatine ýetirmek isleýän tesirlerden görýän Ivan Grozny gele görsin diýip dile etýärdim. Tesirlerde görýän Ivan Grozny bar. Sebebi Ivan Groznyň köp soraglary bardy. Şoň üçin gelmese gynanardym. Ni onna adatdan bolşýaly. Biziň Türkmenim kanalynyň gün ýaýlymy alyp barýan tesirçilerimiň alyp barjylan, moderatorlaryň, tomaşaçy moderatorlaryň salamlaryny halk köpçüligine ýetirýän. Garazoglan Türkmen, assalamu alaykum mehriban illeşler. Salamlanmasyňyz hemme diýe. Sag bol, Garazoglan Türkmen. Bir wagta diýmeýin ýöne giç wagtda şular ýaly ýaýlyma, efire başladyk. Baky üçin amatly, Bakyň özü. Şular ýaly efire deli diýdi. Menem dogry aýtsam bugün bayramçylyk bolan soň köp tanış bilişler bilen biziňe bayramymyz däl bolan ýöne bu bayram gutlayanlar bar. Biziň ýaşap ýören ýurdumyzyň esasy bayramy bu. Noel ýa Christmas. Şoň üçin onuň
bu tanış bilişleyen goňşy bolamyň iň esasy bayramçylygyna bir duýgudaşyk bildirmesen baryp olar bilen bir toý taçakda oturmasaň zat etmesen bir hili gowy däl-de. Olaňyň begenjini zadyny paýlaşmaly. Şoň üçin uzak gün şol myhmançylyk, myhmanlar eýle beýle on täze doglanlar zatlar boldy. Olar zatlar gutladyk tügeleme. Bayram, goşa toý, täze ili ýetip gelýär. Köp gowy üýt köçüklikler, habarlar bolup dur. Türkmenim kanalyna biziň görüşimize gowy boşaltlar teklipler gelip dur. Şoň üçin wagty geldi. Wagty hoş geldin. Selamünaleyküm. Waleyküm Hoş selam. bulduk. Selamünaleyküm. Görüşmek ama Geçersin. kıyım oldu ha devlet. Away. Geçer. Dowa tumor etdiler öýdän baky. He? Ay, problemadan başımız çıkmadı. Bilmedim öyle. İkimi de gargadalar mı näme etdiler? İkimiziň dostumyzy pozjak bolup şolary ýalakay. Men Her gün onda eger tesirçiler bilen salamlaşyp bolaýyn, ondan söhbetleşigimize geçeli bakay. Sagja bol. Mhm. Ivan Grozny salam döwlet baýan watandaşlar baky diýe sagja bol Ivan Grozny. Ali tatly giýçäşi mekrowany illeşler DB baky diýe sagja bol. Karagül köp wagtdan näre ýokdy Karagül. Salam aleykum Türkmenim, halkym, milletim, Türkmenistan, Baýhan, işin ileri sagja bol, hemmemiň işimiz ileri. İlgin mähbetli hyzmat üçin, işler üçin hiç gurrun yok. Başysyny Ivan Grozny sawol döwlet menen garaşan baka diýe. Garaşdyk, geldi baky, hoş geldi, sapa geldi. Garazoglan Türkmenhany bakyny diňläliň näme täzelik diýe Ivan Grozny efir etjeňi bilsem dagdanam bolsa dangdanam bolsa garaşdyk diýe we hazır ömrüňiz bolsun. Ivan Grozny hazır hoş geldin. Ýalňyz bolmayan gurt diýe ýalňyz bolmayan gurt hoş geldin. Hawa baky soňky döwürlerde Serdar Berdimuhammedowy profili has halka malaýym görkezmek üçin ýa-da halkyň gulagyny zadyny öwrenşdirmek, gözüni zadyny öwrenşdirmek üçin samsyjak, gülkünç bir hili zatlar, propagandalar edilýär. Ýurdun içinde de edilýär, ýurdun daşynda da bilip bilmän şol Serdary tagta getirmek üçin edilýän işlere goşant goşýan adamlar bar. Şoň üçin biz watandaşlarymyza duýduruş berdik, äga boluň diýip. Dün sen gelip bilmediň, işlediň. Şoň üçin şu gün ýöreýte mikrofon taňa tapşyrýas. Bugünkü temamyz baky bilen Serdardan we gulçulukdan Türkmenistanlılar nädip gutulmaly, dynmaly. Şoň ýollaryny. Ýöne ilki bilen şu Serdar barada şu edilýän propagandalara garaýşyň ýa umumyň Serdar bilen baglanyşykly eşitýän zatlaň analizlaň näme? Şoň bilen bir halk köpçüligini tanış etseň, bakyjan söz sende. Hoş bulduk. Hemmelere selam. Devlet abi bu zatla bana sürpriz değil. Men öňem aýdypdym size. Fevral aýynda öňümüzdäki ýyla taýyny Serdar taýynyk görýärdi. Onun üçin men üçin sürpriz değil bu bolup ýören zatlar. Bular el başlangyç. Yani bu näil diýen size? Käbir zatlarda we köp kiçi zatlarda täzelikler çıkarar Serdar ki. Mesela kanunlarda üç geçikler bolup başlar da önümüzdeki yıldan. O neyle? Käbir neyle? Ufak kanunlar var ha.
Sesin gitti ýöne döwlet kiçik kanunlarda ütgeçiklik edip bilerler yani. Ulusuna değmezler de. Ýöne koýjak Ne kiçik ola? ýerim kanunlarda. Kiçidillen bärde. Şolarda ütgeçiklik ederler. Yani Sen bu Serdar'ın Serdar'ın bazarlara aylanmagyna näil baha berýän baky? bu neme halkın gözüne näil diýerler, öwretmek, alıştırmak diýer Türkçesi. O gözüne uğraştırmak. Gözüne oynaştırmak sebebi hazır sinedýän bolsanız açılışlara, zatlara da Serdar gidýändir. Köp yerlerde Serdar öňe çykyp başlady. Indi kakasy izle arka planda. Baky bu O iýmit gelecek prezidentimiz. gıtçylygyny çözebilermi Serdar? Gutoron dargan öz dargadan ykdysadyetini düzeldip bilermi Serdar? We Serdaryň şaýkasy Eğer normal bir prezident bolsa çözüp bolýar, iýmit gıtçylygyny Türkmenistan içinde çözüp bolýar. Öyle ta. Şunu alaýyn. Arkan Serdar çözüp çözüp bolýar. bilermi? Serdar yok çözeceğine inanmayan. Yani çözüp bilýär, ýöne çözmez. Düşnükmi? Çözmez. Paxta bilen buğday. Aslında şu zada aýdaýyn. Bunu en köp etmeli işlerinden biri şu önümüzdeki 3 yılın içinde. Mesela gıtçılık bolcağından analiz edýärler de, hem analizciler hem zatlar. Yurttaşlarında aslında bunu mesela Avrupa yurtları hazır. Ondan sonra Xitay ucu basacağına basıp koydu. Gıda nemesini depolonu doldurmalı. İýmit Sen ıskalaklaryny, önümüzdeki İýmit ambarlaryny. o önümüzdeki yıllarda mesela çekirtke salgını diýerler ya. O. Şo bolýar, her hili zat bolýar önümüzdeki yıllarda. Bu garanti. Bunun gaçary ýok. Ondan sonra gıtçılık bolýar da o hem temperaturan nemesi kızması. Onun için Türkmenistan gaýtan paxtasyny bir gra koyup hazır yurdun içinden ekin ekmene başlasak az mantıklı bir hareket bolacak benim pikirimce. Mesela bağın toprağı verimli onun için. Neme baky, sizin oýlan bagyşla şol Watan Habarlar programasyna ýurdumyzy özümizde öndürilýän önümler bilen üpçün etmek nämesi boýunça ay şol neme haramdan nämesi boýunça näme diýip şol ýaly propaganda bar. Şol bazarlarda görkezilýän önümler Türkmenistanyň içinde öndürilýän önümlermi? Yok, yurttaşına gelen. Dermanlı Oğlum önümler. dermanlı, Var, kebiri Aşgabat'ta nemedilen var. Mesela et ürünleri dermanlı. Tavuk, onda da tavuk nemelerinde. Etlerinde. Pomidorlar dermanlı. Aşgabat'ta öğretiliyor. dermanlı diýenmi? O garmon. Dermanlı diýenin garmonlu mu? O. Garmon verilip, çiğserilip nemedilýän. O, şo da kızartırlar. Yalpıldap durandır sineden basar. Ulaka. Hawaýny bu bizim watandaşlarymyz, halkyň köpçüligi bu häzir Serdaryň gözüne uğraşdyrmak üçin, halka Serdary gowja görkezmek üçin bu edilýän propagandalara, oýunlara, yalan sapalaklara, hilegärliklere inanarmy? Yurttaşındakiler inanmaz. İçindekiler mecbur, zor bilen. Yurttaşındakiler hem saýlawda ses berende konsul berden sen kime bersen ber, aňra gidende Serdara öwrülip gidýär şo ses. Bak burada ünsümi çekti şol Watan Habarlar programasynyň nemesini gepleşipdi. Meselem Balkan vilayatyna baranna känmir adam kän görnen okdy. Bazarda, daşowda da şeýledi. Soň mara bardy bolyn Maryň bazaryna şol
bazarın içinde adamları gürledip zat edip yürütü zakaz boyunça adamlar zatları gürledip formatyny ütkötdiler. Sen şuna nähil baha berýän? Balkanna ya Daşowuzda adamları gürleder ýaly adam tapdylarmyka ya-da adamlar garşy çykdymyka? Näme üçin Balkanna Daşowuz edilmedi de marda edildi şolar ýaly bir yaranjaňlyk, ýallaklyk. Yo, Ýüzüňi çekdimi sen ben buna seredýärmi? ben Vatan habarları seyredem yok. Yöne internette seyrettim kabir nemelerinde. Yöne ben buna şunu seyredýän, tersine seyredýän devlet ha. İki prezidentin hem Sapar Murat Niyazowyň, Berdimuhammedowyň iň gorkýan iki velayaty bardyr. Ezberden etmesin hiç kim. Yok Daşowuz bilen Balkany aýyrdyň, ahal aýyrdyň diýmesin. Yani ikisinin hem gorkýan velayaty Mar bilen Lebap. Sebebi bir gep bardyr. Marı başlatsa Lebap izin alıp çıkar diýen. Ya şoň üçin näçe mundan bir 2-3 ýyllykda bir Türkmenistan içinde de bir nemeler bolup da habarlar mesela Marda oğurluk başladı zaten soň oğurluk edenler bir Lebap'ın aksentinde gürleýär zaten şoň ýaly mış çıkarıp zat edip Lebap bilen Maryň arasyny bozmak üçin her hil nemetler seredik. Halkın köpüsü neme deyip neme diýär Daşowuz bilen Lebap ýakyn deyip aslında tersine Lebap bilen Mary ýakyn bir-birine halk bolarak neme granisan aýdamak halk bolup seýanem üçin sin edip görün Lebap bilen Mary bir-birine gyz alıp berip söwda tijaret hemme zady öz arasynda edýändir. Ya şäherleri ýakyn bolan üçindir ýa-da bilmedim indi. Ýöne halkam Brazil'de Bizim maksymyz Ersan Lebapdan ýöne soň neme Maraý aýranma bizim tokum tijimiz. Ene taraplamyz, ata taraplamyz, eje taraplamyz. Meselem Ak Mehmet Bay, men ejemin kakasy, 10 kakasy Selim May, şol bizim togurumyzdaky şol Türkmenala etrawynyň ýeriniň bir bölegi bilen ýolatynyň bir bölegi umuman şo taýlara eýeçilik eden Selim Bay ekeni, özüniň 300 atlysy bolan şol gyzyllar, kommunistler, oruslar gelip basyp aljak bolanlar şolara garşy söwüşip şolara garşylyk gaýtawl beren basmaçylardan şolar mesele. Devlet alsa internetinde problem var. Problema var. Aha sesin kesilip neme diye bir donup kalıyor. Ondan son şunu aýdaýyn devlet Marda kennemeti dediğinizde bazarda adamlar bilen gürleşip zat etti deyip. Olam näyle adamların gözünü boyamak. Yine Maryň sineden bu söz aslında Mar bilen Lebap kennemeti de o şikayet edip ayaklanıp o zapravka yakıp yok yine bir zat edip o bazarda yolları yapıp demeden de şonda indi bulam şunu neme diýär bilinç altına sokýar diýerler de Türkçesi näil diýen Aňyna ýerleşdirýär, aňyna ne biz goýýar. Marda hiç kim şikayet eden o hiç hili neme yok halk bilen arkaýyn görüşüp neme diýip Serdar zat diýip halkyň içinde bu bir ikincisi hem halkı Kareş Rotay'da bazardakiler hiçbir ev satacağım derse adam delenmesi işleyen hükümetin adam olur. Yani yine de şu televizyonda görenler, haberlerde görenler ne diye da Serdar kim bu? Kurvangul Berdimuhammed Fiyalı değil. Halkın içinde rahat aylanıyor. Halk bilen dertleşiyor zaten. İnce 100 kişiden birem şunu düşünüp biliyor. Bolup bilen zaten. Şu benim fikrim. Ni tesvirlere de var. Göz ataly kän bir nemetmäke, üýşüp gitmäke baky. Şu taýda Ivan Grozny baka sorumma Serdar prezident bolar. 3-4 ýyldan soň
Türkiýeň taýýarlayan adamy prezident bolar diýdiň. Näme üçin? Türkiýeň taýýarlayan adamy bolmaly. Bul zatlardan Serdaryň habary ýokmy? Ol ýol berermi diýe, Serdar ýol berermi diýe şol taýýarlanýan adamyň özüni aýryp ýerine geçmegine diýe. Baky Geldim Döwlet ağa ýekejem. gaýtalaýynmy soragy? Baka soragymma Serdar prezident bolar 3-4 ýyldan soň Türkiýeň taýýarlayan adamy prezident bolar, şoň ýerine geçer. Yok Diýdiň yok onu diýe. düşündüm. Ama näme üçin? Düşündüm Mhm. az ýekejem. Serdar häkimete öwrenşen soň, güýçlenen soň şoňa näme ýol berermi? Razy bolarmy? Öz ýerine şoň geçmek üçin şey diýip soraýarlar. Indi şunu alaýyn. Bu ıı, Serdaryň elinde bolan zat ýa-da bir hökümetiň elinde bolan bir deme däl bu. Gizliň güýçler diýe bir zadam bar. Mesele dünýäde Illuminati Sionizm diýerler. Şonuň Illuminati'nin karşıdaşı bolan bir asy Illuminati'nin kän zady öňkü mesele bundan 1000 ýyl öňkü Orta Asya türklerinden alınan bir nemeler şolabilýäris aslında kanunları. Illuminati'nin. Ine şunýaly güýçler var türklerde de. Ýöne türklenkide aksakallar diýilýär. Türkler diýende Türkiýeň türkünden gürrüň edemokmy? Dünýädäki türk soýdaşlaryndan gürrüň edýär. Inde berde Serdar'ın belki havari bardır. Belki yoktur. Ona men isat diýip bilemok. Yani Serdar'ın gideceği prezident bolsun bolmasın öňümüzdäki 2022-2023 ýylynda 60 sany ýurt ýykylmaly. Dünýäde ütköşüklik bolmaly, syýasy ütköşüklik şeýlemi? Awa, 60 Ben- sany ýurt ýykylmaly. 60 sany. Awa. Owganistanyň barmy şoň içinde? Awganistan, İran, Türkmenistan, asnamno Asya ýurtlary. Afrika ýurtlary bar soň. Ben. Ya Xitayň giren ýurtlary da. Dowam et. Indi Serdar näyle garşylyk görkezip biljek bu adamlar aýdyňan. Özlerini prezident edip oturan adamlar şolar ha. Özünü prezident edip oturan adam. Özüne hem sen ayrıldı ya ayrıl ya. Hocaýyn işgärini islenip işinden aýyp boşatyp bilýär diýäňde. Awa. Göçtükler. Ne? Hazır soňam ýene bir zat var. Ine siz edýän bolsaňyz ide beren size ura diýendir. Siz özüňiz neme diýäňiz? Ay şular nemedir zat diýip kän gürleşýärse indi halk bilmedim indi bizimkiler bizim halkyň köpüsi bilýär hani işine. Soňky wagt siz edýän bolsaňyz köp YouTube kanallar açıldı. Türkmenistan habarları diýip türklerde, soň Novosti Türkmenistan diýip ruslarda çıkıp başladı. Şo bir ruslarda çıkan hem türklerde çıkan hem habarlaryň YouTube kanallaryň eýeleri bir şolaryň. Türkiýedäki adam bilen Russiýadäki adamyny işledip neme diýerler. Men bir iki kişiyi düşünüp otyn kellemde kim olduklarını bir %75 yaklaştırdım. Kimliklerini öğrendim yani. Yani sin etseniz diyecek bolýanym soňky yani bu ýylyň başyndaky YouTube kanallara seredin Türkmenistan hakkında habar berýänlere birem ýyl soňuna dogry. Näçe paşda %70%
ýokarlandy. Käbir YouTube kanallar var türklerde görýänler, soňra ruslarda. Türkmenistan Novosti Pro mu bir zat diýip. Her minutda bir Türkmenistan hakynda habar goýýar. Minutda diýen ýaly. Bulan önümizdäki ýyl bir ütkeşiklik boljagynyň alamaty şu. Aslında häzir köp zat mediadan edýärler-de. Düşnükli. Bagıştaýda sözüňi unutma. Ara oşup bir zat sorajak bolýan. Şeten YouTube kanallar diýdiň bolýan. Bu kömelek ýaly köpelen aktivist däller, aktristleň opozisiýan kanallary bir hili bulaşdy. Bir hili olar näme diýjem bilenmok. Meselem devleten ullukan bir kanaly wady. Burdan yitirim boldy. O enalolar başga planetalar gelip alyp gitdimi näme boldy belli-de. Soň bir hili bulaşyp berler. Soň ol keminejik bir topar gara pencere açyp otaýdan gıýbat edip otyr. Bir zatlar edip otyr. Täzin zatlar bolýar. Umuman opozisiýa we aktristler nime sırkına singen ýaly boldy. Bir hili Inde döwlet daragadylar näme? şu Ya bular wezipeni başka birine tapşyryp inni etmeli işlerini etdiler-de gedegi başgalarına berdilermi näme boldy? köpüsü şon ýaly, hemmesini aýdyp bilemok. Köpüsü şon ýaly. Ýöne şunu ýaly bir zadam bar. Öz aralarında da düşünüp bilenoklar. Şoňa bir dağılma nemesi var. O sen Näme sebäp bolýar şolaň öz arasynda düşünşmezligine? Menim şoňa düşünüp bilenmok. Düşünşme diýen näme bar? Wezipe paýlanşy barmy? Sen indi seredin. Türkmen prezident bolmaly. Ondan ol bir aýal näme? Saglyk ministrmi ýa bilim ministrmi? Umuman her kimiň şolar ýaly nemeler bar-da. Olaram var, ondan soň ýene şunu ýaly bir zat var. Polşa açıldı. Polşa diýdiler. Polşa gitti köpüsü. Berde kalanlar hem sonra näme diýdi? Sen meni taşlap gittin diye ýoluň ýarysynda. Sen diňe özüňi düşünip otursan diye. Şon ýaly bir arada dağılma boldy. Ondan soň o dünýäniň öbür ujunda oturanlar bar. O ne deriz, bu ne deriz diýip adyny bermeýän ýa düşünendiriz dünýäniň öbür ujunda oturup, başga bir kıtada oturup Türkmenistany ýykjak bolup oturanlar bar. İstanbul'a gelecek diýip näçe kişi söz. Yok, İstanbul'a gelecek diýip näçe kişi söz verdiler mesela. Özüm gelen, öňünde özümü yakarın. Yok, İstanbul konsulunda men özüm lişine öz ayağım bilen girecek. Hani maňa näme etsesin diýip näçe kişi söz verdiler. Hani o söz tutulmadı. Başta 4 ýyldan beri şunu millete söz verip oynap gelip oturlar. Sen bar konsula, sana bir zat diýseler men bar. Sen bar da ýöne sen başka kıtada otursun. Dünýä öbür ujunda otursun. Maňa peýdan ýok. Sen öýüňden çykyp gelýänçe bir 2 gün gerek-de. Yok gelmeýärler. O tarapyndan arkaýyn bolun. Sebäbi men özüm näçe gezek synap gördüm olary. Ne gelýän diýerler. Indi kepde gelecek. Yok maşyn. Belli bir nemeler keyp edip, gyzygyp, ürjedip dinleýär şolar. Ağzından gıllygyny aktaryp. Indi her bir kör satıcının bir topal alıcısı var diýerler. Şo da. Alsak satıcıyın alsak alıcısı. Kör alsak. Körler bir-birini gollar nämedir diýmem bir söz var. Körler körecik der. He? Körecik der. Yaman täzin zatlar aýtdyň sen bu neme
köpelýän soňky döwürde şol nemeler barada, YouTube kanallary barada. Ve Yani soňandan has bu köpelmeye başlaysa son kuvat sizin edýän bolsaňyz şu habar şu YouTube kanallarında näyle nemeler çıka bolsa mine şu son 3-4 günlükde çıkmana başladı. Türkmenistan'da derbi olacak. Yo Rusya'da kam şo bir zat aýdýa. Yok Türkmenistan'da halk hökümet çalşyk ayaklandı. boljak. Yok Hökümet çalşyk boljak, o, revolýusiýa boljak. yok halk ayaklanmaya başladı. Halk karşı yine bir zat diňe şunu azatla çıkmaya başladı. Ona men size aýdaýym mı? Bu oyun nerede oynaldı? Edil şu oyun Libya'da oynaldı bilýän bolsaňyz. Daje e, 2011 yılında şu yanlışmasam ama 2011 yılında şu Kaddafi öldükten son mu kadıyanda ya da ön mü? Karşı Amerikan soldatları bu hakiki bolan zaten indi televizorda novisi dinlep oturlar. Novisi de aýdýar da şu soldatlaryň oturan yeri kararçı bombalandı diýip habar çykýar. Sesim gelýärmi Döwlet han? Awa. Soldatlaryň oturan yeri şu wayenny bazasy bombalandy diýip habar çykýar. Soldatlar ama diýär bu haçan boldy diýär bizim habarymız ýok diýär bu zatdan diýär. O taýda Düşündiňiz mi? Dogurdam? Aa, da ine şu da edil şonu ýaly bolup başlady Libya'da da ine Kaddafi aslında mesela köp kişi diye de Kaddafi diktator diýip. Men gözümde Kaddafi diktator däldi. Kaddafi ýaly bir diktator bolsa öpde başyňa goý. Toý edýän 130 metrekare kvadrat metr 3 komtaly öý berýär. Toyun masrafını edip berýär. Maşyna alýan maşynyň 75%-ni töleýär. Yurtdaşynda okayan aýlyk $2000 hesabyna pul ýatyrýar. Bu adam Kaddafi mi ya da bizimki bu adam diktator mu ya da bizimki diktator mu? Haýsy diktator bu? Diňe bir şarty var. Kaddafi sen işine garşma boldy. Yani onu eleştiri yapma. Sen istediğin edip bilýän, onu eleştiri yapma. Tankid etme diye. Başka nemesi yok. Libya halkı ama öz karşında da ne? Indi karşı Libya halkı bilen Türkmen halkı bir değil. Bakı. Indi meselem Azatlyk radiosunda bu İstanbullu sağlık ýaly gowulmayan bir watandaş gürletdiler, ýollary açdan men sizin üstüňizden prezidente ýüzlenýän, Haramdaga ýüzlenýän awa gaýrat edip, awa şolar ýaly men ýallary, diňe meni tel men ýallary bir ýurda aşyrsaňyz zat, eýle zat diýip şeýdip gürletdiler. Indi Haramdagyň rehimi inmedi bu halka, ýöne Serdaryň rehimi inni seredin. Serdar kakasyalar halkyň ýanyna diýip bir şolar ýaly pikir, garaýyş, propaganda edilip Serdaram bir kysany nemi berse, uçary berse, samalyot berse, bilediňiz menden nise. Hawa. Inha ýollary açýan nise. Ondan ol ýanka aýtdyňa hojaýynlary Serdary çalşak bolanda halk Serdaryň arkasynda durmazmy şolar ýaly kılatlar etse. Serdar gowy bir oyun oynap bilse halky çekip biler özüne. Onu men bolsam Serdaryň ýerinde men edip bilerdim şonu. Halky özüme çekip bilerdim. Ýöne onu berdan aýtjak gelden kanşy. Ýöne şuny bir zat var. Biraz kıyın indi mesela men Serdar'da Serdar'ın oğlu gelsin, aktığı gelse de men inanmam yani. Özler adyalar kanında varsa diyeler. Atasına emeden olsa oğlan şon eder deyip özler ayttılar ha. Onun için yani ondan neyle daşarı güçler geldi zat deyip oyun oynap nemedip biler de indi halkı toplap biler bir yere. Indi näme bolsa da ýurduňa daşardan biri çozan wagty ýa napada eden wagty halk prezidenti seredany o ýurdunyň awatlygy üçin näme diýär orta çykýar.
Şonu ýaly oýunlar bilen edip biler. Ýöne öbür türlü Serdar uzak galjana men inanamak. Men görüşüm Serdar'ın uzak kalacağına hiç ile neme yok, garantisi yok. Bu Ya bu arada azatlığı hem o iki taraf oynaya. Azatlığı iki taraf oynaya. Kim pul verse şu an nemesinde ipine bağlanıp yoro. Azatlyk Radyosynyň türkmen bölüminde diýen mi? O. Ol rejimiň kontrolunda gurrumsuz. Ol zakal boýunça habar edýärler. Sultan Açylowan Yo, Azatlyk Radyosynyň türkmen bölümünden aýrylmagynyň sebäbi uly dawa boldy. Aýrylmagynyň sebäbi Sultanaýda türkmen bölümüniň Pragada oturandan Pragadaky ofisdekiler hökümetiň adamlarynyň hökümetiň öz radiýanyň içine ýerleşdiren adamlarynyň üstü bilen diktatorlyk rejimiň zakaty boýunça maglumatlar şo formatda iş alyp barýanlygyny aýdyp suwut edýär. We Türkmenistanyň Amerikan Türkmenistandaky ilçihanasyna aýdýar. İlçihanaň üstü bilen halkara guramalara Amerikadaky düýbüne ýetirýär Azatlyk Radiosynyň. Şondan gatyly dawa bolýar. Ýöne şonda da şo häzirki şo taýda oturan hökümetiň kontrolundaky ýankaýdyanyň iki taraply däl olar, köp taraply oýnaýar. İki tarap däl, iki tarap bolsa olar perişte ýaly kabul etmeli. Olarda tarap ýok. indi Şolar ben size dawalaşyp bir bolan wakany gurun bereyim. Ha, 2016'da da yanlışmasam neme boldu? Bu Lebap'ta vazalın yanında ças yandı bilýän bolsanız. Öň bir näçe ýyl aýdyp geçdim onu. Lebap'ta hakim Lebap'ın hakimi öz nasyp nemetde ogly tutuldy şonda. Ogly tutulanda karoçy 15 milyon dolar pul bilen tutuldy zat diýip azatlyk şonda nemetde de açıklama berdi. Ile şonda azatlyk eğer ýesizçe hakykatdan hem munýa güýçli işleýän bolsa Türkmenistanda o taýda 15 milyon dolar ýokdy. Bir 23 milyon dolar bardy. 2. Ol oglan o pulu nirä gidip barýanlygyny näme üçin aýtmady? Ol oglan pulu ýurtdaşyna çykarjakdy hakykatdan hem. Ýöne o oglana prikaz ýaly berilýär. Yurttaşına çıkar, yurttaşındaki Türkmenlere kömek et, Türkmenleri topla diýip berilýär pul. O oğlanım kakpolosunu şo işi etmek için inamlı oğlandı. Tutuldu 20 yıl türmeydi. Kakasam özünü nasıl öldür deyip çıkarıldı. Bunları araştırsa sonra ças yananlığı hakkında haber verdim yok mu onu bilemok. Ya, o çası kimleri yaktı, näme üçin yandı, näme sebepden yandı. Şuları açıklasın onda azatlık çesini işleyen bolsa. Bu arada Farapda hemen bir yerde bul mektebeme ýalypdyr. O nämen gurulmy? Onu bilemok ya Dölet ağa. Yandı onu eşittimden o yere partizan azatlar diýip çıkardılar hikaye. Eğer partizan bolsa okul näme üçin ýakýar? Gitsin aporny ýaksın da onda on ýaly partizan bolsa, yüreği ýan bolsa. Ayna adamlar Aýdybotuna wagzalyň ýanyndaky çasy ýakdylar. Simbol o Aýdybotunyň toçkanda ikinji addel bar. Ondan sonra Çerjoň şäher hakimliginiň nemesi bar. Ondan sonra 02 bar. Ya o taý her 10 metrden polisin gaýnap duran ýeri ýakdylar adamlar çasy. Ana etjek bolsalar partizan gidip okuwna üçin ýakýar. O çağlaryň näme nemesi bar o taýda. Çağlar goýda bilimini alsyn. O partizan ýan adamlar o partizanyň nämedigini düşünür ýaly olarda akyl bir aň, düşünje, kellede bir şygyrdy ýok. Olar ýana aglyna näme gelse şonu aýdyp Ýok. Men bir zat öwrendim-de Döwlet ağa. Kim gaty görse gaty ýerde otursun diýilýär bizde. Şuňa bir zat bar. Mende iki klas aýryan onu.
Murat Kurbanow'a ön aýdaýyn. İstanbul'da bir yer tutulýar. Başka bir yeri çıkarýar muny. Hı Murat hı. Kurbanov şu sekundda çıkýar, yine biz çıkardık diye, yok insan hakları kuraması bilen çıkardık diye, on bilen çıkardık diye, bun bilen çıkardık diye. Aslında işin arkasında başka biri var, çıkaran başka biri. Olara reyting gerek. Şimdi bu tarafın nemeden, yani ya da yine Türkmenistan'da bir zat olsa biz ettik diye. Hı hı. Bizimkiler etti, devlet etti diye. Şimdi belki taraftan hazır indi son kuvat Türkmenistan'da bir yerde yangın olsa ya bir zat olsa ne partizanlar etti deyip çıkarıyorlar. Birazcık hem realist olalım. Hı hı. He, bakı, neden teman üstünden gelin. Bular 15-nji ýanwarda halky ayağa almaga çağırýarlar. Şu diýerler test, hemmek üçin test, ulugur synagdan geçýär, organ işgärleri, howpsuzlyk işgärleri, döwlet işgärleri, siz kimiň tarapyndan? Siz diktatorun tarapyndanmy ýa ayaklanyan, ayağa alan halkyň tarapyndanmy diýip, halky ayağa alyrmak üçin ayağa alanda şular ýaly çağırışlar edýärler. Sen muňa näil baha berýän? Bu Bir, çağırışlar hem şol ýanky aýdýan taýýarlyklaň şol nemen içinde mi? Şol ramkan, şolan, şäň içinde mi? şu YouTuber değil mi? Yine Hı. şolan içinde değişli. He. Olum hemmeti bir hereket edýär, he? Ava. Hı. Birbirini tanımaya yöne şu bir hareket ediliyor. Ondan sonra Täze. Mhm. 15. yanvarda ben başka bir zat soracak sizden. Mhm. Yine Murat Kurbanov sentyabrın 15'i dedi. Dine 15'i näme üçin aylardan başka gün mü yok? Dine 15'ini tutyak ayın ortasında. Gogoryan sanydyr belki. Herkimiň bir uğurlu sany var. Menki 22 metelim. Men uğurlu, maňa şowly, düşümli gelýän san 22. Ýöne men 22 ile balaşykly hiç il çağırış edemok. Hawa. Şu Hawa dikkatimi 15 näme çekti. üçin 15? Şonu benim düşünüp bilemok. Son indi bunu şu YouTuber'lar ama 15'inde yok ayaklanma bolacak, yok yine bir saat bolacak. Nereden bu garantili gürrüňler gelýär? YouTuber'lara men neme diýotynaz. Bolýan Murat Kurbanov orta attı nemene. Yem attı kim iyice iyse iyisin dedi. Mhm. Çeňe batdy. Mhm. Kim Hı hı. düşýär? Mhm. Bu YouTuber'lar näme için aynısını gürläp otylar? Ratingdir belki. Ýok. Sen beýle diýen baky, ýöne men bilen syýasada, zada hiç sada düşünip bilýän röýdemok men şuraň. Sebäbi edýän işleri hiňe gelenok, logika gelenok, tebigatyn kanunlaryna Yok dahy yok. absurdyň barp Devlet ha. ýatyny. Bular diňe şu YouTube'daky reyting üçin edýämkä diýen. Durun. Onda ol dewletiň kanaly näme üçin ýok bolup gitdi? Devletan kanalını boş versen. Ve da bu YouTuber'lar bir Murat Kurbanov'un diyenine nemet. De o devletin içinde Yok, adam kalan oğlum yok. YouTube kanala. Oğlum YouTube kanala. Esasa çıkış Tamam eden da YouTube kanalı yok olup gitti. Ne için? yöne Murat Kurbanov var. Beylekler yok hazır. Dağıldılar sever. Yo dağılı da ol kanalın dağılmak bile hemen emeti var. Esasa çıkış edip oturan, girdeyici getirip oturan kanal buradan yok olup gitti. Burun yerden turduk golün deveten kanalı yok hiç yerde. Gözleyes yok. Ayarlarını mana can ediyorlar. Hükümet nemeni dövdü. Deveten kanalını dövdü. Dava kısalı Yok efir yok. edeli. Efir edeli Yok yok. gollaly zat dip şeydi adamlar yerlerden duygudaşyk bildirelli. Yok Geçmiş yok. olsun diýerli. Halkı 2-3 yıl ize atıldı. Düşünükli. Halk 2-3 yıl ize atıldı. Mesela 2022'de yurttaşından bir elin Serdar'ı prezident edip son Serdar'ı prezidentlikten ayıracak elin edeceği işini halk bir yıl ön edip bilerdi belki. Halkın özü. Türkmen halkının özü. Yani Berkdur. hazır
Hazır indi şonu Mhm. edip bilmeye. Ince Otla bir gitti. tren kaçtı diyeler ha. Şu Hmm. indi bizim emmemiz ünüsümüzü başka yerine çektik. Aslında bizim emmemiz hem yanlıştık. Mesela. Gençtay'da şu aydan YouTube kanallarının arkasında duran adam, ne şüphelenen adam aydayın. Adını açsam oluyor mu? Aytıp koyar. Bayram Şeyhmuradov. Be. Noyabrçalar. Aha. Sancarçalar. Hatta şu nemesem şu siz aydın. Down House mı o kanal var ya. O Townhouse'am şu mu? kanalda şu ben %100 diyem yok yine %75 yani %75% azat değil. Be. Ol Townhouse olýan menim Townhouse'a başga birdir diýip çaklayan sebäbi Townhouse'un edýän işlerine seretsen Townhouse diňe daha şowlara fokus edýär. Daha şowlara seret. Çemenöre. Ondan ol näme şo kakaşkama näme şo. Ol Angilya'da. göşüňe meňdeşler. Yok. Şor yere fokus edýär. Biram ayagalygyny devete garşy şol Murat Gurbanova garşy devete garşy bar bilýän şol galan zatlary ýadyndan çykardy. İki Bir adamma bayram meklamat ne diýär? bir Bayram Şeyhmuradov men şüphelenen adamım. Finans tarafından hem gücü yetiyor. Oňa ol YouTube kanaly üçin edil olar ýaly finansa gerek ýok. Düşünýän ýöne Yok, yurt dışında indi mesela onun Türkiye'de de adamları var da bilýän bolsaňyz. Arabistan'da Bayram var, Şeýhmuradowyň Rusya'da da Türkiýede adamlary bar. var. Ondan Mhm. soň Arabistan'da var asnamnoy adamları. O pul sanama üçün gerek de ama hazırki Arabistan'a kaçıp oturan pulları Bayram Şeyhmuradowyň üstü bilen daşaly aslında. Hökümet Ana bilen işleşýär. öz atasyny içeri atan adam bilen işleşen adam Bayram Şeyhmuradov. Gaty tätin. Ne? Ya siyasette görüp otursanız ha siyaset diýen zat şunýaly öz ataňy bile gerek bolsa Yo, siyasatyň günäsi ýok berde. Adamlaň günäsi bar. Siyasatyň näme günäsi bar? yo Siyasata siyaset kime şunýaly getirsen, gidýärdi. siyasatı kime getirsen, şol özüne göre oýnaýar siyasaty. Küçde oýnaýşy ýaly näme? Indi Palta bulam şu eline pil versen, yer depip, zähmet çekip, hasal aljak adamma, bulan pil bilen gyrgynçylyk etjek adamma. soňam Şolar ýaly ýene niýete göre. ýene bir topor var. Mhm. Olaram güçlü topor. Russiýada da var, Türkiýede de var. Aslanlar Russiýada, Türkiýede köpçülik. Ýene o toporu bir at berip bilemok. Mhm. Öňem aýdypdym. O topor ýöne hemme Türkmenistanyň yurtdaşyna çykyp ýetişen wayennysi, polisiýesi. Polis işgärleri bilen wayenny tarapy. Aslanlar işleyen işe. Yani olaryň media kanaly ýok men bildiğimçe. Hiç media üzerinden daşy şu etjek işlerini telefonda bile gürleşmeýärler. Olaryň hem ýöne finans tarapyndan güçlü. Hmm. Olaryň nemeleri, parolleri torpil. Öz aralarında torpilli diýerler. Be. Täsin. Ya hali munyalı köp nemeler çıkmana başladı öyle ta. Hali hiç tanımadığınız aslı bunun Türkmenliğine bir heli şüpheli garajak adamlarınız çıkıp bir heli kahraman bolýarlar. Şunça ýyllar Türkmenler üçün bunu edipdir, onu edipdir. Hali köp zat görýäňiz onu ýaly. Yo, onu Garaş. yo, onu häzirini biz bir näçe aýdan bäri görüp ýörsek abi. Tohum tiýiji bilen hökümetiň öz içinde ýurdu talan, halky talan, kezzaplan, ogrulaň hiç ýeri utanman halkyň öňüne çykyp
hamala aktivist ýaly, hamala şu rejime garşy çykylış edýän ýaly utanman, uyalman, yalan sözler aýdyp oturşy, halky ağlajak boluşy, halkyň ünsüni sowuşy, halky güýmeýşi bu zatlar bolup dura. Ni edilsen ýaly jikmejik bir çuňur aňyrsyny görmeseňem, ýöne şeýle synlaýan adamlar, meselem daşary ýurtlardaky bu çykyşlarda atlar haçan başlady, nirä geldi. Häzir seredýän sahnada köp adam sahnadan çekildi, täze ýüzler çykyp başlady. Sen aýdyşyň ýaly. Bu häzir geçiş döwri. Sebäbi häzirki ekranyň öňündäkileň hiç bir fundamenty ýok. Bular bir gereklik ulunulýan zatlar. Bular. Ýöne indi sen aýdyşyň ýaly, şol wagty gelenne hakyky oýunçular, hakyky artistler sahnaga çykyp şol proýekti durmuşa geçirmäge başlaýarlar. Ýöne Downhouse kanaly barada sen aýdanyňy men elimdäki maňa gelip boşan maglumatlardan çen tutulanda ol minnäki bar maglumatlar tasdiklanok. Minnäki maglumat daha şowuzlyçylyk edýän. Näme şu palçykdan bolsun, nämeden bolsun daha şowuzly bolsa bolýar diýip şol daha şowuzlyň reklamasyny edýän biri diýip maňa şey diýip aýdyldy. Sebäbi pikir etip gör, ol Murat Gurbanowyň ýanyndan aýrylyp akyl saty oturan bilen çemen öre aslında hawa bir ýerden olar ýöne dünýä garaýyş taýdan syýasy nemet taýdan halkyň öňünde tapawutly uşlar höküminde durlar. Ýöne şol kanalla ikisi edil bir iki taýaly diýip reklam edilýär. Atı täze. Bolýar da daş özlü goýarys diýip söz beren bolup bilerlermi? Kanaly işledi oturana diýendirler. Sen kelläňe göre işlet. O diýäniňem dogry. Sebäbi käbir tesvirlere gawat gelýände käbir tesvirleri şol ekranyň suratyny alyp iýerýärler. Meselem Türkmenoglu bilen şol Murat Gurbanowyň ýanyndan aýrylyp giden bir adamyň öz arasynda ýazyşylan nemeleri suratlaryny ýerdiler şolaň nemelerini, tesvirlerini, suratlaryny ýerdiler. Şonu Türkmenoglu şo taýda neme diýär? Bu diýär paran parlap otur da ondan şol neme diýsen niýe bu zatlary diýär şey etip neme diýäniň sebäbi bu diýär daha şowuzlylar şo daha şowuzlyň nemesi diýen diasporasy Aşgabatda organna zatda has köp güýçlü zat şu zatlara arkalanýanmy zat onuň daha şowuzlardan soňra lewaplar daha şowuzlar bilen lewaplar şu zatlaryň başyna şolar wagt ýaly bir hil şoňa meňdeş bir hil gürrüňler bolly soň ýöne bolupdyr da men okudum maly. Ondan şunu aýdyp biljek döwlet prezidentski ahrana tarapyndan bir waýeny prokuraturada lebaplar. O dogry. Meheme eşkerlerinde aslında köp bölüğü lebaplı. Ona isat ipler. Sebäbi men bunu aýtbaýyn ataýyn da şunu ýaly atlap geçeýin. Şunu ýaly bir zat var. Häzir lebapda ýerde tireçilik edem zok. Bizim üçin hem Türkmenistanyny bir Türkmenem däl, başga milletden hem bolup biler. Türkmenistanyň içinde doğup ulalan bolsa, Türkmenistanyň bolsa, şo biziň watandaşymyz, şo biziň doganymyz. Yok, men tireçilik edem. Ben mehemeň içindäki bir biz şol daha şowuzly lewapla zat diýip golün käbir provokatorlar diýmek mümkin ha, bular şolar ýaly. Yok. Mehemeň içindäki bir anekdot ýaly bir zat aýdam. Mesela marly biri, ýa lebaply biri
lebaply diýipdiň. Ahally biri ya Balkanly neçe prosent özbek dilinde bez aksent görläp bilýär. Durlap bilmämedi. Indi lebaplar mesela Özbekistan, Termiz bu taraplarına o Günorta Özbekistan bolýan, batı gün ortasy. Gün batar, gün orta Günorta gün Özbekistan. batary. Günorta gün Aha, batary. gün orta gün batarı. Şo taraplaryň dilini lebaplar gowy gürleşip bilýär düşünüşip. Birem geografiýasyny bilýär lebaplar. Ondan soň Rusçada, Türkçede siz özüňizden bilendirsiz. Mesela bir ahally ya marlyň Türkçesi bilen bir lebaplyň Türkçesini alanda lebaplyňky paşty türklenki bilen denk gelýändir gürleşende. Bez aksenti denk gelýär. Türk dilinde, Rus dilinde bolýar, indi köp vilayatda nimes zat etse bolýar, tapsa bolýar. Ýöne Rus dilinde de ýene de lebabynky birazjyk gürlendi. Öňe çykan üçin mehemeň içinde lebabynky öňde durýar şoň üçin. Sebebi elişini özüm bilýän onu. Şunu ýalaýdy. Bilýän diýen. Bak Türkmen onuň özü nireli? Aşgabat. Lişini bilenim üçün. Mesela ahal tarapını Marda işledýärler. Aslamny. Aşgabatyň içinde de lebaplar işleýär. Ýene de waýeny öňkü häzirkini bilemok. Öňkü bu wagzalyň ýandaky waýeny prokuratura bardy bilýän bolsaňyz. Aşgabatyň wagzalyň ýanında otaý lebaplar işleýär şo prokuratura komple. Häzirkini bilemok indi aradan kän ýyl geçdi. Onun üçün lebaplar biraz öňe geçýär. Beýleki vilayatlara seredende. Yani yurt daşındaki operasyonlarda olan ya mesela ben lişini özüm bilenim var. Özbekistan'da 2 günlük operasyon bolany bilýän men. Gidip adam getirdiler. Bu aktrisleň köpçüliginiň lebapdan birazjygam daha soğuzdan bolşy şoňla baglanşykly bolup bilermi? Mehemen güç organlarynyň içindäki neme bilen piramida bilen şotaýdaky struktura guruluş bilen şotaýnyň işgärleri nemeler bilen baglanşykly bolup bilermi? Yok. Yurttaşındaky meheme yurttaş operasyonlarına ya da yurttaşına seredýän meheme bilen bulan nemesi yok. Bir baglantysı yok döwlete şonu aýdaýyn. Şu bolup biler. Kemine. Lebap. Lebap. Yok, lebabyňam bir näme diýşoň, bir näme de. Boynuzun bolmaly ya da däne mi däne. Seret o boynuz önüne. Röwşanay boynuz önüne. Ondan ýene o soňky aktrisler eýle beýle umuman şol bir näme kuruk, şol bir aýlaw, şol bir gijijik bir nämeň töwereginde. Konsuldaklara boynuzuyla. Nirde konsullu? İstanbul konsuldaki işgärler. Evet. Be. Aha. Aha neke diýär. Falşy. Aha leke. Indi meheme bilen bulan şu şekilde bolup biler döwlete. Indi men ýa gady tutulanlaryň diýişini özüne aýdamok men. Yani içinde bardır deyip şu daşarda aktivist bolup ýörenlerin. Onu aýdyn. Mehemeň bir mehemeň işgär däldäne mehemeň piyonu bolup biler. Düşündiňizmi? O bolup biler. Ýöne mehemeň bir işgäri yani imkansız. Mehemeň bir işgär gelse İstanbul'a men size aýdaýyn. Şuna aktivist bolup gelse 1 ay bilen 3 aýyň içinde İstanbul'da ne bir Türkmenistana karşı gurrun eden bolar. Göze düşenler hem Türkmenistan'da bolar. Satınam alıp gider. Berde. Yani o taylarını aytmayın da mesela men dişini özüm mesela däl ýene aýtmasınlar, ertige çıkarmasınlar dağın kavusta. Ne demek adam deyip.
Ya ben bolsam mesela misal alayım. Mehemen adam bolsam bir ay aňyry gitse 3 ayın içinde yanıma 10 kişini alardım. 10 kişi. 3 ay içinde İstanbul'da hiç kimem aktivistlik etmezdi. Yani şonu edip biliyordum. Yo şeyle de bakı aktivistlik edýän ýokma. Bular Yo, aktivistlik eden ama bular aktivistlik ady bilen başga zatlar bilen meşgullyk görler. yo indi Halky aydalara aglymak, halkyň ünsüni sowmak. indi mesela ilk başta da yine yan yakında senem dinledin. Yan yakında biz haramzada olduk. Hükümetin işgalleri olduk. Eğer mesela videosunu attım. İzlenem gülüp duran emoji koyardım. Yine bizi mehemen adam edip koydular deyip. Dua etsinler. Mehemen adamı değil ben. Eğer ben mehemen adam bolsadım bir ayda şu haramzada değil bana ait bana hepsini aydıp yetişmezdiniz. Yo Eğer ben olar bolsam sebebi bilýär. ne bir zat var devlet abi. Ben bilenim için aydıp atayım. Eğer hakiki mehemen işgari bolsa da bir ayda uca siz İstanbul'da o çıkanları değil. O hele hücreden çıkacak potansiyel nemeler bolýar ha, aktivistler. Olara çellaki diýerdiler. Olara çelle. Ruhwan duyman galýady. Ya özün gidýän, sen gitme, özün gidýän, öz aýagyň bilen. Ömürzak Umarkuliýewiň gidişi ýaly. Yo bu wagta şenni bolan zatlaryň hiç biri bir hakyky aktivistlik, oppozisiýa däl bolan bary oyun. Oyun. Häzirki diktatorlyga garşy bolup biler belki. Ýöne şu edilýän, oýnalýan oýunyň maksady türkmen halky üçin däl. Başga taraplaň, başga adamlaň, ýurtlaň, güýçlüň, öňkü ogurlaň, jümürleň, şoňa meňdeşdatlaň bähbidi üçin. Halkyň Yok, bähbidi üçin däl. devlet ağa, şunu ýaly men düşünmedik bir zadym var. Men aktivist däl. Eğer men aktivist olsam, men dinleyenler bolsa, men şu teklip ederdim. Serdar Berdimuhamedov gelýärmi? Ha, halka özgürlük, özgürlük köçe çıkan deyip kıyırmazdım. List ayarlardım. Mesela halk maşin sürmek qadağan. Yaz 10 ýaly bir zat yok. Halk istedik maşini sürüp bilýär. Bankadan näme üçin kredi beren oksan? Ýöne o kredi berip 3 ay soň öýüň ipotekini isläp gelme. Bankan kak bolujly bir kanunnamasy bardyr. Şoňa göre. Şoňa göre çıkarardım. Okuwçy o erkeklerinde gyzlar o oku üniformasy giymek mecburiyeti yok. Gymmat. Näme tapsa şonu giysin. Bu näme muallimler. Yok kraska. O taýda okuw galmady. O taýda bazar az o taý. Muallim öýünden bir zat getirip satýarmy bazarda. Näme kraska getirdik, ýene bir zat getirdik. Aboýa pul beriň, ýene bir zata pul beriň. Bularning üstüni açardım. Aktivist. Men häzirçe birinem görmedim şu zatlaryň üstüni açan. Ya da Bir yine gürläp otyra. Türkmenistandaky pudoklary barada bir zatlar gürläp otyr. Amerikan täzeden açan ýaly. Oňa näme diýen? Ona yakla yazatlar. Azatlar boş devlet ha. Hazır men şunu aýdym, sanksiýa aktivist göremok men boljakdy. hazır. Sanksiýa boljakdy. Gaterwet demetdiler, Yine dazadylar. yine sanksiya Höwes boljak. Sanksiya goýalım, sanksiya höweslendiler. goýalım. Durun indi. Sanksiya goýalım Konkursy diýip, boldy. Haway. sanksiya goýalım diýip şunu alyp beýnip baýda açdylar. Sanksiya kime zarary bar? Halka bar. Mesela prezidentine sanksiya zarary ýok. Zaten yine näme?
Germanya maşini yasakladı. Yönü özü Volkswagen minivay yapıyor. O ne mi? Germanya'nınki değil mi o? Oğlum Germanya maşını. O halk için yasak. Öz için yasak değil o. Sen sanksiya koysan koy. Pulu Germanya bar için sanksiya maşinlaryny yok. bilmek gadagan mı Türkmenistan'da? Gadayan deydi. BMW, Mercedes. Sonra yine ne dedi? Karşı Volkswagen Germanya maşınlarını yasakladı. Birbirlerine gadagan sanksiya etdi. girdiler. O birbirine gadayan etti. Yönü özü Germanya maşını. Ne için? Adam prezident. O prezidentlikten başka e, pulu var adamın. Şunu yalaydım. Hükümetin pulu onun elinde. Açar onun elinde. Kimin pulu varsa o yaşaya onun için sanksiyanın interes ne? Ne Rusya'da da sanksiya var. Yani adamlar istediğini derler ya baylar, oligarklar. Çeken alt sınıf insanlar. Türkmenistan'da da çok az Türkmenistan tim böyle saçtan ince bir kılın üstünde duran bir zat. Yani bilmedim indi. Tim böyle hazır ekonomik durumun çöken yağdayda en azından halka toprağı payla ber. Mesela Balkan velayetinde men bildiğime göre yöne ekilmeye ekilse ben onu bir nemede dergide okudum. Türkmenistan Balkan velayetinde dünyanın en kaç tonu zeytin çıkarmışsın. Düşünün. Zeytinden yağ alın ya. Özün nemet bol ya. Yurttaşından onu satın alacağına. Hazır hep kişi ayyandır. Ey zeytin zeytin. Türkmenistan'a neçe ton zeytin geliyor yurttaşına Türkiye'de. Ondan sonra e, Marı, Tecen, Akal velayetlerinde. Kavun, karpuz, piyazı de, sarımsağı de bu zatlar kovu çıkandır. Lebap vilayetinde de böyle ki nemeler mesela pomidor de yerden çıkan nemeler de indi. Toprağı verimli. Sever lebabın. Payla ber. Ek birbirine alışveriş edip satın hazır. Hiç olmasa önümüzdeki 3-4 yıl şunu yalı geçirelim değilsin. Bulamıyor. Aya aldığına İran'dan neme geliyor. Bu neme portakal geliyor. O geliyor. Bu geliyor. Ah İran'dan alıyor da İran bizim dost mu ka? En birinci düşmanlarımızdan biri İran burnumuzun aşağında. Şutaydan Türkmen halkına aytacağım indi son neyleydi? 2 sekund son neme bolacağını bilmeyiz hiçbirimize. Şunun için dinle oturanlara edecek hayışım Serdar'dan sonraki gelecek prezidentten bir zat talep edin. Bulam sizin özünüz üçündür. Ön bu zat indi yaşı 30 yaşın üstünde olanlar bilyendir. Türkmenistan'da ne diyeyim size atadan miras kalan ya özünden emedilen yarak vardı. Emmede. Bireysel, bilinçli yararlanma isteyen. Bilinçli yöne. Aynı pravalanyalı okap alma şartı bilen bireysel yararlanma isteyen. Burnumuzun dibinde düşmanımız var. Yurdumuzun içinde de düşmanımız var. Biri Xitay, biri İran. Onun için sizden tayinlikli olun. Her tarafımız düşman bile bağlı. Ondan başka yarağı olan ülkede diktatura olmayandır. Siz ne diyen bolsanız Niyazov Yeni başlattı yararlar başında bilen bulan. bolan raketasına karşı durup bolarmy baky? Yine de devlet aşını yalı bir zat var. Yarak bireyse yararlanma olan yurtlarda diktatura bolup bilmeye. Korku bolya Vatandaşlar caydırıcı. yararlanan mahally ýa-da bireysel diýäniň şol Ava, watandaşdan yararlanmaly. ava. Caydırıcı Şartly gücü yarak bolya edilmeli. şol. Caydırıcı gücü bolya şol zadı. Niyazov başlattı. Bulam son kulağını toplap aldı. Ondan sonra diktatura güçlenendir sinetse.
Bizim halkımıza berdiyseler ekidip berdiler. Berdiyseler ekidip berdiler. Hiçbirinin aklına gelmedi mi ki şunu bir yere gizlep koyayım da sonra gerek bolar diye. Ya aktivist yani istesin bunları çıksından. Sebep Olar halktan pul soraýar gaýtam. yo devlet ha Serhat. İran bize dost değildir ha. Ben açık açık aydayım. Hiç şu adam dost olmadı bize. Olmadım. Arap yurtları dost değildir. Arap yurtları kimi finanse ediyor? Taliban. Ee, Taliban. Ondan sonra Nemenem finanse ediyor bu. Kim hele? İslam devleti. Khorasan Daesh. Khorasan O Daesh. Ona finanse ediyor. Horasançylary, Hizbut Tahriri. Taliban yine indi öweni alıp olmayın. Ee, Bu İran'ın nemesi var da bu Haşhabiler mi? Ha, Onlardan biraz insaflı yine de Sünni deyip biraz nemesi var Taliban'a. Haşhabi hiç Sünni bolanın için hiç sen ölmeli diye hiç şey demeyi yok sana diye yaşamak. Lebap'ta hazır bir zat çıktı. Devlet ağa. Ulu biznesmenler var ha. hı. Restoranların eyeleri, zatları, toy mekanların eyeleri, sevda merkezine eyeleri. Ee, Hükümetten adam geliyor işte vergi diye bir bakana bilen koparacak bolya da el koyacak bolya. El koyacak bolsa da dese ortağı Xitaylı çıkıyor. Çarşıdaki ulu restoranların köpüsünün ortağı Xitaylı. Ona yerli halkın özüne medya. Ne için? Yabancı vatandaş yatırım yaptı. Xitaylılar yatırım yapsa bizim hükümet alıp bilmeyemiş. Sebebi Xitay'a borcu var. Alıp bilmen için ortağı yani indi nem bolya ortak bolsa onun hem söz hakkı var da otayda yerde. Yani lebap yani satıldı diye ne alıp bir zat vermeli. Garınca yalı köpeli avlara. Inni Hatay meselesine geçmeden ol tesirçilere neme däýeli? Jogap berýär bolmazmy? Bolar gurunu yok. Hatay meselesine geçelim. Inni Ali Tatlı ýazýa, her hojalygy 5 yumurtgadan paýlap ýörseler, arşa gallyrýarlar soň diýe. Serdary. Şo sähelçe bir iýmit azyk önümleri bilen birazjyk demeseler, halk ondan şoňa ynanyp, şonu gorlaýar diýerdi. Şol ajdar dagyň çykanyna ina biz un, yağ, şeker eyle zatda paýlajak, zat etjek meseleňi çözjek. Awa prezident birden bu zatlar eşdäýse bize erwet darar zat diýip şo wagtky şol ministrler zatlar ýyna gaýtar koýberdir diýerdi. Yo Ajdar'da onun yal bir zat olmadı. Ajdar'da şunun yal bir zat oldu devlet ağa. Hiç kim öýünden çıkmasın. Bular teröristler değildi. Hiç kim hem çıkmadı öýünden. Aňyrda iki blok aňyrda Ajdar atyşyp otyr. Hiç kim hem çıkmadı öýünden. Ýöne iyi de öldür hakkını ime deyipdirler. Aşgabatda bir sana afiser saldatlar toplap afisere baskı basýarlar. Garoçu Ajdar'ı nemetmeli. Zdanya giripdir de Ajdar. Ajdar tutmalı şotayda. Ya da öldürmeli. Afiser yönü Ajdar aýdypdyr men garşyma saldat bilen çıkma diýipdir. Saldatyň hiç hili günäsi ýok diýipdir. Olar diýipdir halkyň ogly diýipdir. Indi diýipdir diýemde bärde içinde bolan biriniň gurrun berişi bu. Afiser şonda mert çykýar. Meheme işgärlerine biram polislere aýdypdyr. Men o Hoşaly Garaýew dagyň ýörüşidi, şeýlemi? Ýörüş. Mhm. Mhm. Men Ajdary garşdyrdım başlap. Awa Şonda afiser aýdypdyr. Hiç bir saldat içeri girmeye,
Gerek bolsa polisin özü girsin, biz ýöne zdaniýanyň daşynda garowul durup bereriz diýipdir. Ýöne biz garşmaýaz. Daja afiseriň bir san polisi aýdan gepi öz ýen bokuňyzy özüňiz temizleň diýe. Düşündirip bildimmi? Düşünetme. Şol köşküň öňüne barlanna müňlerçe adam bolup şonda şola boş söz bilen, wada bilen ýyna gaýtarýarlar diýende halky, köşküň öňüne baran halky gijede ýygnaýarlar diýär şol ýaly. Onuň şoda halkyň aň düşünjesini östürmeseň, o sen garnyň doýany bilen mesele çözülenok. Bir azajyk bir azyk alanyň bilen çözülenok. Sen tokum tiýjini, geljeňi, ýurdun geljeňini, halkyň geljeňini, geljekki nesillen geljeňini sen gaýgatmala. Yo, men garnym doýdy. Awa haýwan ýaly esasy instinktlerimi men kanaatlandyrdym boldy. Bu ýaşaýyşmy? Sen adama, sen neslin dowam etmeli. Sen ýurdun dowam etmeli. Hemmesinin Indi nesillen kepillik aslında bolmaly. bizim ýalnyşymyz nirde? Ine. Mhm. Näçe 95'ten başlady da şu. 95'ten başlady. 95-nji ýyldan beri bir kişini agdaryp bilenoklar. Yaralam deňep gördüler. Pakruşenýan edip gördüler. Ediýanlary ýok, synanşyklar hemmesi absurd. Baký. Synanşyklar bara absurd. Bilgeşinden gaýtam şol iş bolmasyn, başa barmasyn diýen ýaly edip edilýär-de. Bilýär? Yo, indi bizim ýalnyşymyz nirde? Ýalnyşymyz. Ýalnyşymyz kamaz çykmaly, maşyny duruzmaly. Olaram Niýazow atmaly. Ýöne Niýazowyň gelýän maşynyň sogudy, buron diýilýär, sogud. Olaň elinäki ýeňil ýara bilen atyp içinäkini öldürip bolýan nemede däl, goro, güýçlüň. Bilýän? Yo, işte menem şonu aýdýar, ýalnyşymyz nirde bizim halk olarak, toplu halkyň ýalnyşy nirde? Ine şunu düşünmeli. Biz nirde ýalnyş goýberýäs? Näme üçin edip bilemiz ok bir zat? Bir tutan elimizi dövüp alıp bilemiz ok. Birini elinden tuttukmu dövüp alıp bilemiz ok şonu. Nirde ýalnyşymyz? Näme üçin ýalan propagandalara üns berýär? Ertekilere, fantaziyalara agzymyzy açyp gyllygymyzy sarpdyryp üns berýär. Şolara like basýar, şolara gollaýar, şolara mahabatlandyrýar, şolara gahrman fabrigi, hoş habarlar agentligi we şoňa meňdeş zatlar. Muň bilen bir görbeler ýaly görüşüp, bular ýaly halkyň talapyny, halkyň durmuşyny, ýurdun geljeğini goglandyryp bolanama bu absurd zatlar bilen. Şoňa näme düşünen okçular adamlar ýa-da bilgeşeýin izdivassa diýilýär orta. Bir halkyň üstünden üljek bolup edýärlerini bilenmek bar. Düşünüpse düşünmem. Men pikirim, serdim men Türkmenistan içindem ki. Men şu hakikatlary Timur Serker'de de düşünürüp bilmedim. Inni pikir etip görün. Timur Serker'de menem size şunu görün berjek. Türkmenistan içinde de ken ulu wezipeli wayanlar bilen asnamly wayany bilen diýende tartyşyp gördüm oturup. Ya da polisler, ulular bilen oturup tartyşyp gördüm. Näme üçin diýen? Eger diýen prezidenti iki adam elinde oýnap oturan bolsa, eger prezidentim watany söýýän bolsa, şo iki adamdan hiç mi kurtulup bilenok? Edip bilýär. İstese edip bilýär. Diýmek prezident Türkmenistany gowy görmeýär özü. Diňe pulny gowy görýär. İkinjem bizim wayanlaryň bir gorkan zady bar.
psikolojisi aňyna siňdiripdirler, bilýäňizmi? Rasiýan. O, prosto bir zady gürüň berende, ine neme boldy? 2009'da ýalnyşmasam o 2009'da Seyitdäki türmede aýaklama boldy da. Şotaya giren speznasy, prosto şotaya giren speznasy Russian speznasy diýip çykardylar. Arada Bolmasa da bizim bir özümüz gurrun aman. etdiler ha. Arada da bir gurrun çıkardılar ha. Ýaňy ýakynda bir neme bolan wakada desant me ýankaýdy siňaly ýörüýte tälimliler barypdyr, hiç biri türkmennäl eýle beýle. Erteki şulara ýalaky Inde yalan zatlary aýdýarlar we bu yalançylary el sarpyp agymna siňek gonuryp bulam şolary dinleýänler bar. Gaty geň. bulam halky gorkuzýar işte. Gurrunsyz. Näme diýerler ey Korkutýar, yurttaşyndan ýalňyşdyrýar. gelenler, yurttaşyndan gelenler size acımaýa. Ne bu korkudan yurttaşyndan adam getirdi zaten. Yine 2018'de bolmaly. Russiýadan karoçy 30 sany, 20 sany ýok, ýene bir zat desant getirdiler. Taxtabazan granisasyna zat diýdiler. Afganlar bilen çatışdylar zaten. Oysa Türkmenistan yetimler diýen nemeleri bar. Bilýäňizmi? Yetimler diýil, öz aralarında. Speznasları bar. 8 sansı sniper şykdy şonda. 20 kişi geldi. 8'i sniper şykdy. Türkmenler öz nemeleri bar ýene. Öz harbyylary. O bizimkiler güçlü. Bizimkiler hafif alýarlar. Bizimkiler güçlü. Aslında bizimkiler bilýäňizmi? Doğru. Russiýadan eğitim alýar. Tälim Bir alýar. grup. En köpçülük grubu Türkiýeden eğitim alýar. Bordy bererler. Bordy bererler 2000 yanlışmasam 2013'ten beri ya da 2011'den beri dünyada birinci yerde durýar. Türkiye. Bordy berel timi. Amerikan Seal Niels takımından Balkan'da eğitim alýarlar. Bizimkiler. Indi düşünün. 3 sany güçlü yurdun 3 sany güçlü timinden eğitim alýan bir yurdu düşünün mesela. Şoň eskerler Bizim şolary bayan- ýalaky neme bolup bilermi? Dogry aýdýar. Ne size bir zady gurrun bereyim. 2 saat bir 5 minutunuzu alacak. 2 saat yaşanan bir vakany gurrun berjek. Aslında yasak bir zat ama halka dinlesin bunu. 2012 yanlış 2012 Irak Şam'da bolmaly ova. Şam'da mı? Yok durun. Yok, Şam Şu- diýäniň Damask, Siriýa. Durun. Bu Irak'ta Türk konsulunu nemettiler ha, Daişliler basıp aldılar ha şu Türkmen bölgesinde. Neme? Karaçı Türkmen bölgesi. Neme? Häzirdir. Erbillerle beýleki ýer bar ha. Erbil. Erbille mi? Aha. Erbille mi ya beýleki Kerkük'te mi? Erbil. Erbille. Pardon, Kerkük. Indi nemettim. Kerkük'te. Awa. Kuzey Irak'ta Kerkük. Indi şonu düşünün. Bir bolan vakan gurun bereyim. Adı Murat. Aşgabatlı. Hani mehemen adam agent diýerler, hakiki agentin historiýasyny gurun berjek. Özüm Türkmenistanyňky gurur duýun. Iran içinde şonu Daesh bir tarapta Kürtler, bir tarafta Türkmenler, bir tarafta İran hükümeti, bir tarafta Haçlı Şabi İran'ınki atışıp ýören wagty iki Türkmen Ankogulluğu mu diýerler, näme diýerler, istikbaratçı. Gidip Irak'ta operasyon edýärler. Kime edilerini bilemok. Onu soram oturman bilemok. Operasyon edýärler. Operasyondan soň
Bir şo taýda bir ýalnyş goýberýär. Ýalnyş goýberýär, beýleksem emir gelýär, ýalnyş goýbereni öldürmeli. Öldürýär, indi öldürdü. Irakda bilýän bolsaňyz kısasa kısas vardır. Gana gan, göze göz. Cezası onunam idam. Gün 2 saatdan soň 5 tane Range Rover gelýär siyah. Ýanky Murady maşyna mindirýärler. 5 saatdan soň Aşgabatda. Düşündiňizmi? Ine istihbaratçı. El bizimkiler istihbarat görmedi. Ondan soň 2018'de ya da 17'de ýalnyşmasam Esadyň iň ýakyn istihbaratçy müdürlerinden birini tutup getirdiler Suriye'den Türkiye'ye bilýän bolsaňyz. Şonu Esadyň territoriýasyndan tutup Türklerin kontrol etdik territoriýasyna getirýärler. 28 kilometr bolmaly ya da 22 kilometrmi şonu bir zat. Sanda ýalnyş bilýän ýöne 20 näçe kilometr bolmaly. Şonu 24 saatda geçýärler. 24 saat atyşyp ýörep atyşyp gelýärler. 4 saat Türkmen. Türkmenistanyňkylar bular ha. Son soraýarlar näme üçin diye. Türklerin diye MİT takımı gitmedi mi deyip soraýarlar. Türkmenlenki diye gitse, näseredin ýaňam aýtdym ha. Türklenki gitse diye hem sarışın diye gözler gök bolar ya belli diye tipinden, dilinden diye. Ýöne Türkmenler gitse belli etmeýär diye. Tipinden, dilinden belli etmeýär diye. Onun için diye gidip diye nemetdiler. Ýöne para karşılığında diye. Bizim yaman kemun ya story. Ya mun ya story ken döwlet ha. Ýöne bizimkileri şunu düşük görkezerler. Şol Türkmeni basmaly, Türkmeniň ruhuny döwmeli, şolat Gorkuzmaly. Agdy bir bolmaz. Türkmen işsad edip bilmez, Türkmen başarany. Şol öňden gelýän ätgermezçilikli nemen bilgeçliğin edilýän syýasatyň dowamy. Ya işte käbir zatları gözläp nemetmeýärler. Ha, şu bolup biler. Muňa men ýok diýmen. Yurttaşyndan gelen ýöne Berdimuhammedow onu ekidip gransa goýmaýa, öz ýanynda ahran edip öýüniň töwereginde platna naýomlik diýilýär. Şonu ýaly getiren bolup biler. Oňa men isat diýmeýän. Hakyna tutma. O normal, o edilýän zatdyr. Mesela Russiýanyň Wagner timi, soň Amerikanyň Blackwater şonu ýaly nemeleri bar, hakyna tutma saldatlar, neme diýen şirketler bar. Onu ýaly ýerlerden getirip bilersiň. O normaldir, özüňe ýakyn goruma edip bilersiň onu. Ya da öňüň ýanynda neme edip bilersiň, şoför edip bilersiň, sen pulunu ber boldy oň üçin. Ýöne şunu ýaly bir hesabam ýatdan çykarýar o Berdimuhammedow. Pul üçin savaşanmy, vatan üçin savaşanmy ya da yurt üçin, çağız üçin savaşanmy güçlü. Pul üçin savaşan ölmeyin deyip savaşa. Sebäbi üçin? O pulu harjamaly, o pul üçin savaşa. Vatan üçin savaşan, men ölsem çağım gowy ýaşasyn deyip neme diýär. Ölsem şehitmen deyip savaşa. Yani isterseniz Afganistan'da gullu edip bu zatlaryň içinde bolup gelenlerden zatdan soraşdyryp görün. Türkmenistanyň 80 sany o wagtlar KGB tip ýalnyşmasam 95-nji ýyllarda 80 sany garaşsyzlygyny alandan soň Afganistanda galan 80 sany istihbaratçysy Afganistan'da kaldılar. Advetçilik. Men o indi şuýda tümmek alamda döwlet ağa berdäki aýtjagym aktivistler boş gürleýärler maňa sorasaňyz. Aktivist däl olur da aktivist diýip dogry aktivist o. Aktivist orada netije bolurdy. Bir netije görkezerdi. Bir zat ütkerdi, hiç zat ütkömedi. Gaýtam olar sırkynda gitdiler.
Ben 2016'nın sonu ya da 2017, yok 16'nın sonunda Dubai'den bir oğlan geldi, Türkmen. Birem nemeli, Türkmen Sahralı, İran Türkmeni. Görüştük İstanbul'da, gürleştik. Sonda bana bir gep ayttılar. O vakitler piyasada kimler vardı? Yine şu başka kıtada oturan iki kişi vardı, iki yaşlı. Birem Rusya tarafındaki yaşlı vardı. Ne dediler biliyor musun? Biz emmesinden biliyoruz, emmesen boş adamlar dedi. Boş adamlar dedi. Sonra ben ne edip biliyor mu dedim. Dakika edip biliyor mu dedim. Vakti gelende görürsün dedi. Biz emmesini araştırıp soruşturup gören adamlar dedi. Ha, bu gelen adamlar nereden biliyor derseniz bunlar aktivist değil ya da normal nemeler insanlar değil. Bunlar Berdimuhamedov'un töwereğindeki ministerlerin adamları. Düşünün şu yıllardan plan düzülüp gelip oturan zat. Kim prezident olmalı? Ha, Serdar Bol ya. Ne şimdi yalı? Başka soru var mı? Düşün bar sorulara geçelim onda. Ondan yuvaş nemedeli cemleli soruları tesvirleri okap. Ivan Gurovny bakı Serdar bolsa daşary ýurtlarda işleýänleriň ýagdaýy nähili bolar. Daşarda işlemäge, ýurda girip çykmaga ruhsat berilermi? Ýagny ýeňilleşdirilirmi? Arkaýynçylyk bolarmy? Ýurda girip çykmakda diýe. Şunu alaydan devlet ha. Hazırım girip çıkıp bilyen. Ama bir Hazır. onu aýdýasyony watandaşlar ýa düşünesi gelenok ýa-da duşundan geçirip koyuverýär bilenmok da. Ýa-da köp Hazırım şol girip çıkıp ýol bilyen. açylsan şol Yine aktristen şuna bu gaýtalaýan zat da yine. zatlary halkyň aňyna siňýärmi näme? O sinya da yine şuna bir zat da yine. Bir 15 gün ya oldu ya yok. 250 kişi geldi. Türkmenistan'dan 2 samalyot. Hawa. Bilet neçe? $700 diye. Çağlar üçün hem $500 diye. Yöne opşu diye şotaydan qaytmamız diye $3-4 bin kişi başına diye patlaya diye. Gidip geliver arkayın. Eğer $3-4 bin bir gidişin $3 bin yetiyen olsa. He, Serdar gelen son ne der bunu ansatlaştırar mı? Sanmıyorum. Çünkü İstanbul nemesine verdi. Bir şirketine verdiler. Türkiye'nin bir şirketine verdiler. Hava yol işletmesini. Pandemini bakan edip biraz demeder. Zaten hazırdan ucu taze çıkan bu virüsü önünü almak için nemettiler. O serket nemelerini yapmana başladılar yine abratını. Türkmenistan. Geçelýärlerini. Ne için? Hazır yurdu açsa men isteyen Türkmenleyen mesela bir hepten içinde Türkiye'nin deport edip uğratmasını Türkmenistan'a. Ya da mesela Samarya'da mindirip uğratmasını isteyen mi? Näme üçin? Men şunu ýa-da halkın köpüsü bir tepkili berýär. Sen diýär halky düşünen okma. Aslında men halky düşünýän şutaýda. Näme üçin? Gidersin. Az gördüler aýynda. Düşünün 2 milyon halk Türkiye'de 1,5 milyon halk diýelim de. 1 milyon diýelim. Türkiye'de rahat yaşap öğrendiler. Gitsinler bakayım bir 2-3 ay iş yok zaten Türkmenistan içinde. 2-3 ay aç kalsınlar. Gum yutsunlar. 2-3 ay aç kalsınlar ondan sonra göre neyle ayaklanmalar başlarlar. Özler başlamazlar mı sonra? Bıçak kemiğe dayanan açıl diyer ha. Özler çıkıp başlayarlar. Ondan başka yolu yok devlet amının. Onun için hem açmayalar. Sebebi bilyeler. Açılsa Türkiye'de uğraşacağını bilyeler. Ana. Katı doğru. Ömrümüzde korkun. Devam edelim. Açık yapık değil. Açık yönü kımmat. Yani elin yetmez yani. Düşünüklü. Taze ol halkara suut diye Serdar prezident
bolsa da iň gysga wagtda onu agdararlar. Serdar döwlet dolandyrylşygyna başaryp bilmez. Sebäpleriniň içinde Gurban Ulynyň döwründe halk syýasata goşulanokdy. Näme diýeni düşündiňmi? Mene düşündüm. Gurban Gurban Gulyň döwründe halk siyasata goşulanokdy diye häziram goşulanok siyasete. Nawo Serdar Az sayda insan var. Diye o öz aýdy otur. Seret yaman täsirli bizim watandaşlarymyzyň öýüne garşy. Umuman bärde dälle özara gurrundaşlyklerde de şeýle de. 3 tane sözlem aýtýar, şo 3 sözlemi bir-birine garşy da çatışýar. Öz sözleri, öz pikirleri bilen aýdýan zady çatışýar. Serdar prezident bolsa iň gysga wagtda onu agdararlar. Bir pikir. Serdar döwlet dolandyrylşygyna başaryp bilmez. İkinci pikir. Sebäpleriniň içinde Gurban Ulyň döwrüne halk syýasata goşulanokdy. Halk goşulmaýan bolsa, onda bu diýen zatlaryň hiç biren bolanok. Dowam edýär. Ivan Grozny Döwlet aýy kejem. Ýanka bir näme diýen? Halk syýasata goşulýar, goşulanokdy däl. Goşulýar ýöne aslan halkyň köpçüliginiň habary ýokdy. Halkyň köpçüliginiň habary ýokdy. Gidinde o çölüň içinde eňsesinden atylanlarmy ýa-da o lebapda 49 kanala el ayağı bağlanyp atylanlarmy olary görüň. Bir. Ondan soň ikinji bir mesele ýene bir näme bar? Serdar prezident bolan wakaly ýandaky ministrleriň özleri aýagynyň aşagyny gazap başlajak. Şonuň üçin häzirden olara ministrleri ütkedip ýörler. Köp kişi diýär de Serdar'ın kellesi işlemeýär. Serdar ota liboy prezidentiň kellesi işlemeýär. Otada 50-60 sany näme bar? Funkut var da haýsy birinden adam kellesi düşünsün. On danışman diýen bir zady bar. Kömekçisi diýär, fikir alışverişi, hocalar, bular işledýär. O prezident işletmeýär. Hemme ýurtda prezident görüntü. Biren perden arkasındaky adamlar vardır, işledýänler. Asıl onlar işledýär ýurdu. Bu açığım. Ata doğru, sadece ol. Ata doğru. Ali tatlı Polşa işlemeye gittiler diye düşünüklü. Ivan Grozny bakı bir näçe ýurt yitip gider diýdiň Türkmenistanam şolaryň içinde diýdiň nähili yitip gider. Başga döwlete awtonom bolarmy? Yitip gider dälle ütkömeli. Şolaryň hökümeti ütkömeli diýdiň şeýlemi? Awa. Hökümeti ütkömeli. Awa, şolaryň dolandyrşy, şolarda rewolýusiýa bolmaly. Garagul Serdar halky ýanyna çeker soň kellesini ýeken goparar diye. Çekip bilmeýär boş. Arslan Muradow gelipdir. Köpden bäri ýokdy. Gaty meşgully. Biziň kanalymyza alyp barýan esasy tesirçilerimizden. Şoň üçin terkimiň durmuş şerti bir däl, iş şertem bir däl. Şoň üçin biradazyk ara kesme berilse, serekleşse derrew düşmanlar el çarpyp peşelle kakýarlar. Maňa eýleden men özlerini blog etsem, başka profil açıp ana döwlet baýan kanalyndaky adamlar azarly, çykyş edýänden azarly adam galmady ýaly gürümler edýärler. Ýöne men tanayan kimin kimdigini. Şoň üçin o zatlar meni gyzyklandyranyk. Başyňyz dik, janyňyz sag, işiňiz ýolunda bolsa, işiňiz ýöräp dursa, esasy zat şol Arslan Liberty we beýleki adyny agdamadyk. Burtopor şu kanalda gönýälim alyp barýan watandaşlarymyz. Şoň üçin hawa baky bir zat diýjekdiň. Ne ýakynda bir näme uğratdyňyz siz ma bilen bolsaňyz. Kazakistan, Türkmenistan tırlar geçirmeye üstünden indi öz maşynlaryny nämetjek ýollary ýapdy zat diýip bilen bolsaňyz habaryňyz bar sizin 5 milyar dollarlyk tijaret zat diýip.
Indi bu sizin pikiriňizde näme üçin boldy şu zat? Özem Türkmenistan açıklaýamany durup. Arada hiç zat yok ya. Öňünden sen bir 10 gün öňünden geldiň berde Turan birligini nemesini, ýyllyk başkanlygyny kabul edip aldyň. Ýene näme etdiň? Gidibem Döwlet ýol başçylygyny. o Türk Türk Güneşi. Geneşini Hı hı. Turan birligi diýipdirin. Türk Geneşiň ýol başçylygyny aldyň zat etdiň. Gidibem 15 günden soň ýollary ýapdyň sen. Muňa bir neme siz näme düşünýäňiz? Ine size bir sorak bereyim de benem. Mene düşündüm, ok absurda. Dogry maýly. Bak, bilýän bolsaň aýtyp goýber, bu Sebäbi, gepleşik. sebäbi yok ine diýerler Serdar on eder, mun eder diýip. Serdaryňam ne Serdar tahta çıkarmak üçin birileri aşağıdan ýokara göterip otyra. Hı. Ýokardan birileri bastyryp otyr. Şoň üçin bilýäňizmi? İki taraply hereket bar diýen, ha? Aa, Hı aa. hı. Şu Türkmenistanam gowy bilip otyr. Türkmenistanam bizim näçe bilmediğimiz, görmediğimiz, duymadığımız hareketler gidip oturan arada. Öz içinde, öz içi gaýnap dur diýende. Hmm. Kesinlikle. Häzir näme diýen? Happy by nirde bolsaň diýen baky eliň plakatly çykardyň diýe. Nerede bolsam. Ne düşünmedim. İran'ın diye koşunu 30 bin diye. 30 bin mi? İran'ın koşunu 1 milyon. İran'ın öz hökümete değişli koşunu var. Bir hem ayrıyetten var. Ayrıyetten bolan koşun 1 milyon, hökümete değişli koşun hem 800 bin üstünde bolmaly, 800 bin üstünde. Yöne İran'ın koşunu size şunu alaydayın. O internette görüp abartılı on ya süper güçlü ilenyalı bir zat değil. Boş. Revolüsyon gorowçulary bakın. Hı? Revolüsyon gorowçulary bar. Yo. Olar Yok. näme? Boş devlet ha. Hem sen boş. Yine Yo, boş sene bolsa bular meselem Siriýa gidip goşulurlar. Siriýa gidip goşulurlar. Urşa goşulurlar. hı hı. Irakdaky urşa goşulurlar. Oň daşyndan Hamasy gollap ýörler. Näçe ýyllardan bäri. Meňe Indi öňüm yine şu dünýä gözüm açyp gelemden bäri Iranyň bütün dünýädäki terrorçulugy şolara himayatlyk, sponsorluk edýänini dowup görälim bäri bilip gelýän. indi siz seyredin. Size şunu alaydayım. Hamas'a raketa berýär de. Ýöne beren raketaları İsrail eli bilen goýany alýardy. İsrail bilen arasında su geçmeýär İran'ın aslında. Pikir edýärler İsrail bilen İran düşman diýip. Yok. İkinci, beren raketaların 100 tane raketa verse 45 tanesi işlemeýärdi. Geri kalan 65 tanesem sen atacak yerine barıp düşmeye. Nemede Suriye'de, Irak'ta bolsa o yerli Suriye'deki, Irak'taki yerli nemeleri, Şiileri Sünnilere karşı uruşturdular. Yine yan yakında Taliban'ı görendiriz. Geldi İran'ın nemesini, vayenli bazasını basıp aldı. İran'ın askeri güçlü değil. İran'ın şunusu güçlü yöne. Bomba tarafından güçlü. Umarım bilýärler. Yani hiç olmasa o taydan tapıya bu taydan tapıya bir zatlar edip umarım bilýärler. Yani käbir yurtlara seredende o tarafından güçlü. Yani İran haysi yurda girse danışıklı dövüş edendir. Sin edip görün mesela yine Türklerin hem nemesi var da Özgür Suriye ordusu. Şolanın bar yerine İran'ın karşı şabisi gelen değildir ya da özüne karşı koyup bilecek güçlere karşı gelmeyeler İranlar. O baryalı görüyorlar. Anneme vardır abi oğullarda ya rayonlarda.
horjak bir oğlanı görse de 2-3 kişi daşına geçip daha kaşlarını çıkar zaten başlayalar ha. İranlılar hem şonu yala. Atay uğrak birini görse de kuyruğunu kısıp durandırlar. Ya da yine Erbil'de Türkmenler rayonuna girip bilmediler. Ol Süleyman'ı ama öldürdüler. Olan yani işin içine girmeyelim sonra İran istihbareti hem kovala başlamasın bize. Olan O danışıklı dövüşte Süleyman'ı Sine'den bu sene seçime yakın öldürüldü. düşünükli. Baky inni Cemlali efiri sonkuy soru. Evet, bir de saat geç oldu çağlar hazır kapeni nemet gelýär. Şoň üçin yatyrdy ýa men efire başlaman kam ýatdylar, şoň üçin turdum. Innem häzir turdular, olar häzir men ýatyrmasam ýatmaýar. Ivan Grozny Baky ýaşullaň ýanyndaky Aýdyň diýilýän oglan barada pikiriň nähili? Ol oglanam köp zady bilýän ýaly gürleýär diýär. Kim o Aýdyň, men bilemok. Bir sene ekonomist Mırzat Araş'taydı. Soňky çykanlardan, Yani he? Ol Allah Keminen yanında biz esasy gaydandan sonra esasy öňü çekkenler dargandan soň siziň toparyňyz dargap gidenden soň orta çykdy diýip bilýän men. Ol Aýdyň diýilýär. Şeýlemi? ya ondan son çıktı zaten ön çıkan o. Biz bar vakti yoktu o tayda. Yöne düşünüyor bir zat var. Aydın değil yani oğlana meysati bilecek ya yöne şu bir zatı var. Yani dışarıdan görüşünüzü aldı el kemiğine de aydında. Şunu aydıp bilen. Sevenem için diyen de dünya pul hakkında gürleşe, ekonomika gürleşen bolya yöne gürleşe oturan zatları yanlış zatlar mesela bana göre. Yani saparıklığın gürlese men ona nemetmen. Sebebi onun uğruşa da bilýäňiz mi? Mesela geldi kerzif gürlese ona da karşı çıkıp bilmen. Sebebi o ikisinin hem uğruşa. Ekonomikan bitirdi olar. Yani kemine Aydın ben bulara nemetmem ama bular näile kafadan atılıp oturan gürünler diýerler. Şunu ýaly nemetsek şu bolar. Indi bir misal da olan öz görüşü. Batyr Hanow İran gowşak del Amerika hiç tad edip bilmeýär, onu integem diňe sanksiýa edýär diýär. Amerika istese İran bir gecede alýar, onu yanlış mı? İran seredin. İran tek güç değildir. İran'ın içinde Hazariler var, Türkmenler var. Bu Hazari bilen Türkmenler başta bir ýaly, bir millet bular. Ondan sonra Azerbaycanlılar var, esasy köpçülik. Azerbaycanlar var, Paştunlar var bu tarafında, Pakistan tarafında. Ondan sonra Afganistan'ın öz nemelerinden var, halkı var, buluşlar da nemeler var atirele. İran bir dağınık bir millettir aslında. İran'ın vayenlarının köpüsünü sinedip görseniz kiçi vezifelerindeki mesela yüzbaşı diye yine afiseri yine bir zat falan filan. Bunların aslında köpçülüğü Azerbaycan bilen Türkmen. Ya İran yönü ne için bunları tutuyor? Öz hükümeti değişli askerinin içinde tutuyor bunları, saldatların içinde. Sebebi uruş bolsa bunların uruşacağını bilýär. Yani öz saldatlar uruşmaýarlar. İran saldatlarına Liboy wagt ine granisasynyň barın, Liboy toçkasyndan. Ber eline 500 dollary. Ben gidip barýan hadi eyvallah de İran içine gir. Aňyrdan ama buratny haltana doldur, izine gaýdyşyň ýene 500 ver. Hadi eyvallah diýip gaýdy ber. Ine şonňaly İranyň öz saldatlary. Olarda yurt ya da neme diýen bir zat ýok, watansöýerlik. Onun ýaly bir garaýyş ýok. O İranyň saldatlaryny abartmaň. Diňe füze raketa sistemasında gowy işleýärler. Oňa gürrüňim ýok. Ýöne İran vayenisi düşükdür. O Amerika alıp bilmedi diýen gürrüň ýok. İran Amerika bilen uruşanda danışıklı dövüş yaptı. Amerikan arujalaryny Amerikaya karşı ulandı. Amerikan arujalarynyň raketalary gutaranda nirden aldı. Hem İsrail'e karşı uruşýady. Ýöne paravan şirketleriň üstü bilen İsrail Amerikadan alıp İran'a hediye etti ýene.
Hani bu İsrail bilen düşmandı. Bu Kasım Süleyman ölende İran'da seçim yaklaşık otirdi. Bir Kasım Süleyman'ı İran'da Şii milletin içinde avrayı güçlüdü. Halk son kuvat Kasım Süleyman'ı e, bir yere mitinge barsa geleceğin nemesi prezidenti, İran'ın prezidenti de indi. Başkanı, prezidenti deyip seslemene başladı. Kasım Süleyman duman ettiler. Amerika'ya nemene o neme Kasım Süleyman'ın nirdeliğini Amerika nereden öğrendi? İran'dan posta geldi diye. Amerikan özaydı o tire. İran'dan posta geldi. Bize vurduk diye gidip diye. İran hani Amerikan'ı vuracaktı, bombalayacaktı. 48 kilometre anırsına bomba attı. Dana çeli bir 50 saniye vurduk diye. 48 kilometreden vurdum. Köp tehnike nemeleri bağda tarapları. Baki bir onda şoň bilen jemläli Ivan Grozny men düşünemok näme üçin ýurdun daşyna işlemäge ruhsat berenok. Türkmenistan öz halkyna olar uly investisiýa getirýärler. Ýagny Türkmenistandaky haryt pul aýlanşygy daşary ýurtdaky işleýänden iýerýän pullary bilen bolup durdy. Şu bähwidi görenok bu Türkmenistanyň hökümeti näme üçin şolaň şertlerini ýeňledenok diýip Ivan Grozny sorag berýär. Şoň bilen jemläli. Şu ile seredin bu örneğken mesela Gruzya'da boldu. Bunda öyle tazen go bilýändirin 90-njy ýyllarda zatlarda, 2000-nji ýyllarda. E, Ukraina'da boldu mukaddiýan birim. Özbekistanda hazır boldu. Son 2-3 ýyllykda. Türkmenistan istese ne diýär mesela krizden hem çıkarıp bilýär şu yurttaşyndakylar. Mesela Özbekistan näme etdi? Yurtlar açtı, pul kazanın dedi. Deport yok dedi. Girip çıkıp biletten näçe pul kazandılar. Uğradılar pullardan kazandılar. Aldılar. Ýöne bankanın üstü bilen etdi. Ýöne adam yalan bankadan näçe uğradan bolsa gideti bir %1% alıp galanı berdi. Ine Gruziýanyň nemesini döwlet asem gowy krizde çöktü Gruzya. Näme etdi? Türkiye yollarını açtılar. 90 günlük giriş çıkış. Gruzya yine özünü yani tamam ösmese de bir krizin eşiğinden kurtardı özünü çıkardı. Ya da vaktinde Rusya Türkiye'den derine vakittiler. Dere gidip zat edip satıp nemedip ticaretten güçlendi. Türkmenistan istemeye sebebi. Sebebi için biliyorsunuz yurttaşında hakikaten bizim bay Türkmen nemelerimiz var. İş adamlarımız var. Mesela Türkiye'nin bilen nemesine bir sağ firması var adını vermeyin. Türkiye'nin en bay yani iş adamlarından ikinci mi üçüncü iş adamı kendi. %60 ortağı Türkmen. %60 ortağı Türkmen. Türkmenistanlı. Hazır yine bir var. Onu yöne adını özümen bilemok. Yöne Türkmenistanlı. 2 tane mesela villası var, bilmem nemesi var İstanbul'da yaşaya. Türkiye'ye giren alkolleri kontrol eden adam. Mesela şoň elinden geçer. Ol Antalya taraplarda, Alanya taraplarda mehmanhanalarda atlar bolunlar bazı. Hatta O, Baýka ya Türkmenistan'da. da yine yana aittim ben Dubai'den 2 oğlan geldiydim. Mesela şimdi yaşını vermeyen yaş olanlar yöne enesinden atasından daşardı oğlanlar her birinde 5 milyon birinde de 15 milyon dolarlık serveti vardı. Dubai'de kargo firması vardı. Yani kargo diyende Dubai'nin içine bu posta yağlı bir zat da PTT Hı diyelim. hı. Şonya Yurdun firması içinde. vardı. Hı hı. O. Özünde Şonyalı şirket firması vardı. İkisi ortakla açıptır. Bunyalı ken bizde. Yöne işte Türkmenistan hükümeti menem iymeyin size mi iymeyin diyen bir zat ne medyada. Yine şu benim fikrim. Yani Türkmenistan hükümetinin son geliyor artık ne ile önünü alıp bilmeye. Gel oturan zatın önünü alıp bilmeye. Özü Düşnükle. boğul ya. Korkun azala peýdasy ýok. O. O kaçsak bol ya. Yok kebir kişiler aydiyor da biz sen nereden bolsa insan haklarından tapıyaz. Yok Amerika getirttiriyor sadece. Amerika bilmeye mi neme? İnsan hakları bilmeye mi Türkmenistan içinde? Sen nemenden kovul ya.
Ya da beýleki ýurtlar bilmeýärmi? Hemme sen bilýär. Yok, men nemeni eşitme Döwlet ağa şu aýdyp ýörenler bar, köp saýdy Putin'in diýe habary ýokdur diýe, habary bolsa diýe muny diýe gulagyny çeker. Ya Putin özü edip ýörer. Putin özü etdirip ýörer. Ya bolýa habary ýok diýelim, ýöne şu inandyrman bolanok bilýärmi şunu aýdyp. Soňra sen Tätin adamlar bu halkdan ne ildemetjek? Hakykata dälle ýalana, boş gep gurrunga, gıybata, erteke, fantaziya, şolatlara ýykkan edýärler. Olar temme şo adamlar taryhynda bolup geçen sivilizasiýalaryň, medeniýetleriň döwürlerini bolan we hinidem gaýtalanıp duran Gel Döwlet ağa şunu ýabyrzat edelim. Sen bilen. Bundan bir indi her temada bir tema hakynda gürleşelim, ýöne şunu alyp başlalym. Bundan bir 5000 ýyl aňra gidelim. Mesela İskitlerden başlalım ya da Zülkernaý'dan başlalım. Mesela Zülkernaý köp kişi peygamber diýip aýlanyp ýören oňa. Şondan başlalım. Kim bu Zülkernaý? Kim bu? Nereden gelip çıktı? Kimler bilen savaştı? Az köp kişi muny Hytaýlar bilen nemetdi diýerler ya da Yecütle Mecüt. Şulardan başlar. Şunu ýaly her nemede bir tema edelim şuna. Böyle. Şunu ýaly edip indi türkmenler şunu ýaly edip uyandıra aýmasak, yani özüni tanatmasak. Sen ine hazır indi aýdan ýaly bolmaýyn dostum toýuna gidip. Karagolas tukyp çykyn häkimlikleň töwereklaryna aýlanyň gezmeleň çağalaňyda doňdurma, balgaýmak ýydyryň köçede de hatda tahkiýe protest höküminde diýmelimi? Men toýa gidip geldim. Batly bolsun da men hiç hili arkasyndan geplenýär bolmaýyn. Toýa gelen 3-4 kişiyi gördüm de men seledim, men dine karşı değilim. Yanlış düşünmeyin. Ýöne Araplaşmaga karşı men. Baş örtülü, diňe gözü görünýär, butaýlar gapaly, erkeklere munlar o şalvar diýerler, şonu ýaly giyinip kellede neme selle melle. Biz Arap değil, uyan olun Türkmenler. Biraz öz geçmişinizi araştırın. Türkmenler şolar, Türkmenistanlar şolar ýaly diýemi? Türkiýede köpelip gitdi on ýaly Döwlet ağa. Be? İçki bar bolsa men ýok, ýene bir zat. Ýok, näme diýäs onu? Sen kapır, sen men bilýäňiz tenimde näme bardyr, nakolka, tatu matu. Indi sen kapır diýmeyi birinji bilmeli. Kapır diýip aýtmak o Allaha ýakşar, sana ýakşmaýar. Sen bilen o adamyň içini bilen o diýsene. Şunu alyp birden bir temady başlaýmasak. Mesela Zülkernaý köp kişi peygamber olarak bilýär. Oğuzhan aslında. Sen nerede bilýärdin? He? Sen nerede bildin? Men Türkology var. Men gurum şolar. Oğuzhan. Zülkernaýyň näme diýär? Çift boynozlu diýär, şahly diýär. Kellesinde şahy var diýär. Kimin telpeňinde şahy var? Oğuzhanyň. Oğuzhan. Ýöne Oğuzhandan başga da bir zatlar iki kişinin üstünde durýarlar. Aleksandr Makedonski bir ama Oğuzhan ikisinden biri bolup biler diýär. Ýöne Makedonskiň Oğuzhan ile bağlanşykly has köp bolmaý esaslar, ýok, çeşmeler. Döwlet ağa, muň üçin spora girip biler mesela. Oğuzhan däl, Makedonski. Näme üçin bilýäňizmi? He. Erteki başında näme dedim? Bu çopana saçyny terdirdi. Ýok. Öldürdi. Guýa taşdy. Erteki bilen däl. Şotaýdan gamış çykdy. Gamışdan tüýdü alyp çallyp bolan Zülkernaýyň şahy var, Zülkernaýyň. Ýani Aleksandr Makedonskiň şahy var diýip. Ýene şol näme gelýär? Almy esas. Hakykatdan uzak erteki. Yok, aýratyn bir tema edelim şu zatlardan.
Go bir nemesi var mı'nın yani? Yani indi Şahnamada senem öz bilişim. İran'ın şahnamasında Feridun diýip biri hakynda gurrun edilýär. Bütün dünya hüküm süren Feridun diye. Bilýän? Feridun. Aha. Ana şol Son. Zülkarneyn şol. Oğulhan şol. Ya, senem öz görüşini açıkla. Altaylardaki çeşmeler. Inte Hıtay'da Senem açılmadık çeşmeler var. senem Hıtay'da öz görüşün. açılmadık Dur çeşmeler. devlet ağa. Şu temada bir gün olmasa bir gün çıkış edelim. Senem öz bilişini açıkla, menem öz bilişimi. Yani ikisinin hem başlığındaki şah değişiktir. Biri iyi yani videonun başında aylardır İllüminati Siyonizm Türklerden alıntı deyip. Ana şu Oğuz Han'ın Kur'an nemesi kene biliyorsunuz mu? Awo. Guramasy. Yani iyi tarafı kötü tarafı varmışın. Onu gürleşelim. Hazır nemetmeyelim, uzatmayalım. Polya. Hayratın gürleşelim, cedelleşelim. Polya. Son şol Oğulhan'ın şol döwleti gizliň el bilen dolandyrmak taktikasyny, strategiýasyny täzeden gün tertibine getirip, şonu täzeden döwre wagtlaşdyryp işleň kim bilýärmi? Yok, onu öğrenelim. Omar Hayyam. He, indi Omar Hayyam'ın rubaglarynyň hemmesi razvedkan şifrowkalary. Ben yani yakında az indi temanı kapattık onu da indi bu öz aramızda gürleşelim. Yani yakında nemeni öğrendim. Efirdekilerin görsün görmek istedim. Yani yakında nemeni öğrendim devlet ağa. Hani Avrupa'dakiler indi batı tarafı da Gün atar. Açık ondan sonra özgür zatiyeler ayal bilen erken hukuku den zatı. Aslında şu Türkmenlerden anlanırken biliyorsunuz mu? On hatun ilen bizde ýöritor neme döwletde neme wara, wezipe wara. Yo, son neme bu. Hanım. Bilýärmi? Han bilen bile. Hanyň, kaganyň, kagan diýilýär, kagan. Şoň permanyny aýaly tasdiklamasa ýören ok. Hazır indi şonu neme diýotyn, araşdyryp. Onuň o birem çykyp gürleýär. Ne Türkmeni bilýär, ne Türkmençiligi bilýär, ne Türkmen dilini bilýär, hiç tadı bilen ok. Ay bu Türkmenler diýär, hiç wagt diýär, aýal maskalalara şey etmedik, beýitmedik. Aýal maskalaryň hakkyny araňyz ok, şolaň tarapyny nemeden ok. Türkmen erkekleri şeýle, Türkmen erkekleri beýle. Ömrüňde sen Türkmen erkegi görmedik bolsaň. Türkmen neme geldi Amazon kadınlara. Bilen malaşykly höwes döretmedik bolsaň, Türkmen erkegi günäkärmi? Türkmen erkekleri günäkärmi? O görün el bilen tanaýmaly görün erkeklerini tutuş Türkmen erkekleri diýip hatap edýärmi? Şo görünjelerini görüp Türkmen erkeklerine hässetlendirme berýärmi? Bular wara. Bular killesine taýak degen ýaly Hudaý saklanmara. Bularda nähili psikologik kesel bar? Alamam çözü bilen ok baky. Hazır indi Amazonlara geldim ben. Şolaram hazırki Balkan, biram Hazardeniz'in Granda Kazakistanyň boyundan gelen ekenler bilýäňiz mi? Sen Amazonlar bilen bağlanşykly. Dinle. Amazonlar bilen bağlanşykly. Eger has gowy maglumat aljak bolsaň, şu taýdan başla. Şu taýdan. Türkmen gyýyz gelinleriniň şaýsepleri bara. Şolar Amazon zenanlarynyň sögüş. Öğrendim ona. Ana. Şondan başlasaň almy taýdan gidýän, ertekiden uzaklaşýan, fantaziýadan uzaklaşýan almy esaslara oturdyan hemme zady. Biram şu neme var, Xitaydaky piramidler var, üstüne ağacakdiler Xitaylar görünmesin diýip. Şu taýda Netexan kimisi Netexan diýe, kimisi Oğuz Hanyň diýe nemesi şu taý diýe. Piramide. Olamba. Başga köp adamyň o taýda nemeleri bar.
piramidlary, gubur ýadygarlykları bar. Ýöne olar açylsa dünýäň syýasaty, taryhy hemme zat ýitgemeli bolýar. Ol häzirki kapitalistlaryň nemesine bähbidine däl olatlar. Şoň üçin olar açylmaýar. Hytaýyň köp taryhy kinolarynyň, filmleriniň köpüsem şol uju täheldiçe açylan biziň taryhymyzdan alınıp, meselem hanlyklar zatlar birleşýär zat edýär. Hatda Jackie Chan bir filminde ýadyňa düşýän bolsaň, Gun, özü Kun General Lipper nemesi vardır şoň. Ýadyňa bir kinosy vardır, gowy. General ol oýnaýan kino. Şonu özüni Gun dip şol neme diýär. Atlanlar. Jackie Chan. Gunlardan gelen hökümünde Hytaýlylara kömege barýa Gunnyň generaly eýle bele. Ay umumyň biziň taryhymyzda ýöne näme diýjek? Bolýa şu gün tomaşaçylarymyz üçin gaty giç adam bolsa wagt tapyp öz garaýşlaryny, täsin maglumatlar berdiň, bildirdiň. Halkyň otdan, dudakdan, çukurdan, palçykdan, töhmetden, yalandan gorulmak üçin senem gaty uly goşant goşýan baky köp sawol men saňa bakajan etdirlenýän käbir ýulmadyk çemçeler ýaňsa alyp döwletiň bakajany, planjany zat diýip şeýdip ýaňsa alýarlar olam hiç. Olan degine düşmelim. Ha. Ýulmadyk çemçe diýilýär. Başka almayı şoňa neme berip bolany käfetname. Şoň üçin. Serdardan kurtulsan Baky inniki hepde efire geljekmi diýe baky. indiki hepde söz berip bilmeýän döwlet ha. Söz berip bilmeýän. Bir ýakynlaşsak şoňa görä Ştaýda aýla agşam türkmenim bakyda serdardan we gulçulukdan nädip dyýynmalysynyň formulasy barmyka? Ine şu günki temamyzy jemläli. Mende yok, o halkta bolmaly, halkta. Yani aýtdyma biz nerede yanlış goýýarýas. Biz yanlışymyzy tapmaly. Yo, senem gurrunlaryň arasynda aýdyp geçdiňe. Yo, aýtdym da indi. Az şonu dinleyen barmy döwlet aga? Az aýtsaň ya da aýdalım hadi. Men näme diýdim? Önümüzdeki fevral ayı geçmeke bundan bir 2-3 çıkışımızdan öňürä aýdypdym. Fevral, mart ayı geçmenke hiç hili miting zada çıkacak bolmaň diýdim. Hana yanwaryň 15-ine çağırıp oturlar indi. Düşündiňizmi oýuny? Men näçe paşta bir ay öňünden aýtdym, çıkmaň diýip. Bular hem indi öňe çekdiler, düşündiňiz? Onun üçin diýen. Yani oyuna gelmeň sebebi siz yine çıksanız yine azalýas. Men ne diýem? Şu wagtçe biz duýdurşymyzy berýäs, bildirişimizi edýäs. Ýöne şonda da özüni oýnatjak ba bolsa, şonda da syýasy, küntü, jappak, oýnatky adana näme diýseň di, ba bolsa ýollar açyk bolsun. Döwlet ha, biz indi sada hak goşulmaýa görersiň. Hakyky watandaşlar goşulmaly. Senem men ýanymda näme etdiler? İşte bu Baky geldi, ne döwleti ýoldan çykardy, ýene bir zat diýip aýdanlar var. Allah her kime akly deň beripdir. Sadece fikirler aýratyndyr. Şunu aýdaýyn. Ondan başga düşünmeýän köp pikirlemeden bar. Ondan başga ne yaman ki bizde de var tarafta. Ýöne indi tarih girse düşmüş meselem. Halky ýurdu alat etmek. Indi ondan başga yine köp kişi sana indi videolar arasında sana çaktırıp näme diýerler, şu Baky aýtdym, karıçy Baky şu hökümete işleýändir, ýene bir zat serediň. Mesela bir zat aýdaýyn. Men öz gepim içinde de aýdýandyr. Muny birinji gezek açyklap otyryn. Men hökümetiň uly wezipesindäki adamlar bilen oturýardym.
Yani bu menin hökümete işleyenliğim anlamına gelmeye sebebi hökümetteki ulu vezifeli adamların hemmesi hökümetin adamı demek değildir. İçinde halkı üçünem alad eden bari yana halktan hem karşı oturlar. Bu bir ayrı yana yazın. İki. Şimdi şunu yalı bir zat düşünün. Bir adam düşünün. Kakasını hükümet tarafından yitiriyor. İkinci kariyerini bitiriyor hükümet bu adamın. Ondan sonra Maňlaý garaýdy, hükümet, bagyty garaýdy. hükümet bu adama hiç ile Türkmenistan içinde iş vermeye, zat vermeye. Yani hükümet sana pasportsuz bolsaňam yurttaşına gitmeye volya berýär. Arkayın çıkıp bilýär. Şimdi bu adam sizin pikirinizce hükümet bilen işleşýär mi? Hemen hazır öz başkalama açıklasam başta erkekler aydayım. Belki ayarlarım biler. Erkeklerin eee 30 yaştan yukarısı bilýär hemmesem. Şunu yalaydım. 30 yaştan yukarısı hemmesem bilýär. 30 yaştan pesem 25'e çelli düşürüp bilýäs. 25'ten yukarsam eee, bu öz maşgalamy 30 yaştan yukarısı bilýär. Nemeni näme diýerler bu garyndaşlyk nemeler var akrabalar. Onu alalandan 25 yaştan yukarısı hemmesem bilýändir. Daje sizin saparıklığınız, Muhammed diýojüňiz, ondan sonra beýleki bu yaş ulaňyzy hemmesem bilýär. Ne men aýtmadym häli kimliğimi. Düşün. Ýok geregem ýok. Baky, O, şuňky gepleşige gatnaşyp bu maglumatlar berdiň, öz garaýşlaryňy beýan etdiň, halka duýdurşlar berdiň hemişeki ýaly. Otdan, duzokdan, görünen görünmeýän belalardan, dilluşluklardan, provokasiýalardan özüni goramak üçin sebäp bolan hiç birine ilginiň bähwidi ýok. Haram mähwitler bar. Şoň üçin häzir olaň äga boluň diýip ýene gowy edip duýdurdyň, düşündirdiň. Köp sag bol, baky, ömrüň uzak bolsun. Toýuňda sağ olun. Täze ýylyňyzdan gutly bolsun de hemmenize. ýene barýarek çäkden minnetdarlyk bildirýär. Amin. Köp sag bolsunlar. Giç wagtda, giç sagatda şolar ýalyky ilgin bähwitli iş üçin oturup göni aýlymy tesirler bilen alyp bardylar. Ömürleri uzak bolsun. Türkiýedäkiler şu kanaly iň köp seredýänler Türkiýedäki türkmenistanlylar. İkinci köpçülük Amerikadakylar, üçüncü Russiýa Federasiýasy, dördüncü 8% Türkmenistanyň içinden seredýänler. 8%. Şoň üçin beýleki ýurtlardan seredýänler bar, ýöne esas köpçülük şu ýurtlardan seredilýär. Şo ýurtlardaky kanalymyzy gollaýan, ýyzarlaýan, gatnaşyp, tomoş edip, şu hakykatlar bilen gyzyklanyp, hakykatlary ýaýradýan ähli watandaşlarymyza çäkli minnetdarlyk bildirýän. Häzirden ýetip gelen täze 2022-nji ýylyň hakykatdan hem türkmenler üçin inni arassalany, opozisiýa meýdançasy, görüş meýdançasy saplany, arassalany. Mundan soň bilelikde, agdybirlikde türkmenliň intelligensiýa wekilleriniň, öňdewarçylarynyň bileleşip halka dogry ýoly görkezip, halky ruhlandyryp, halkyň ruhuny göterip ýeňişe ýöremegini men arzu edýän, dilek edýän halk ayağa almalylar. Halkdan öňürtü, halkyň öňüne çekjek intelligensiýaň wekilleri öz aralaryna bileleşip strategiýa, plan, programma düzmeli. Şolaň arasynda sazlaşyp garmoniýa bolmaly. Intelligensiýaň taýýarlygy bolmasa, intelligensiýa halkyň öňüne çekmese, halky urup durmasa, halkyň daşyna gala bolmasa, halky oda tanyň bilen, köçä çykaranyň bilen hiç zat bolanok ilgin bähwidi üçin. Kimiň üçin bolýar?
şo taýdan öz haram bähridini gözleýänler üçin bolýar, ýöne halk üçin bolanok. Şoň üçin kimin bähridini edilýär, şunu seljerim. Öz bähridiňizde bolmaýan Türkmenistanyň geljegine ziyan etjek hereketlerden, öjükdirmelerden, provokasiýalardan, yalan gep gurulmalardan, bolguly gıýbatlardan daş durun. Başyňyz dik bolsun, täze hemmäňize düşümli bolsun. Hemme zat sizin öz eliňizde, agdy birligiňizde, mehriban doganlar. Agdy birlikde bileleşip güýjüňizi, kuwwatyňyzy birleşdirip hereket etseňiz, ne Serdar, ne Illuminati, adyna näme diýseňiz diýin, 1000 ýyllap, 100 ýyllap taýýarlanýan proýektden, programmadan hiç biriniň alyp biljek galasy ýok. İliň güýji, siliň güýji. Bu näme diýmek? Agdy birlik diýmek. Agdy birlik, agdy birlik, agdy birlik. Agdy birlikde intelligensiýa wekilleri, öňde barçylar, halal haramy teljerýänler, hakykat bilen ýalany teljerýänler, il günü üçin yüreginde, vicdanında duygusu olanlar bileleşin, bilelikte, agdy birlikte halky hakykata gönüpdirelin, halkyň daşyna gala bolup, halky we watany gorap 2022-de ýeňişli tepkitlere ýetelin. Bakyjan ömrüňiz ok bolsun, köp sag bol. Sağ ol Döwlet abi. Men hem şunu aýdyp geçeýin bizim halk üçin. Sultan Alparslan emmi kim bilýär? Bir gün neme doğru Bizans'a doğru yörende karıçı neme diýdi? Bizanslılara ağırdan 100.000 kişilik Haçlı ordusu gelip otur diye. Sultan Alparslan'a veziri neme diye. 250.000. Karşı 100.000'lerce üstünde de indi. Sultan Alparslan bilýäňiz iň köp goşuny 70.000'e mi şoňa çykypdyr, ondan kem bolmandyr. O 40 bilen var ya, soňam Ha, 30 üstüne goşulýar. O peçenek Türkmenleri girýär içine 30. Ha. Soň Sultan Alparslanam depeden seredip duran diýdi. Seredin bu neme bilen karıştırmalım. O Oğuzhan bilen. O Oğuzhan Xitaylankı neme dişýýaly. Sultan Alparslan diýipdir, gowda diýipdir. Ýanky vezire. Tarihte pikirini içinde saklap planını hareket eden padşah ekende bir adam eken şo Sultan Alparslan. Gowda diýipdir. Soň ýanky vezir gorkupdyr, näme üçin diýipdir. Yani bizden ne çetse köp saldat gelip otur diýipdir. Haçlılar gelip otur. Bizi basıp geç gider dese. Yok diýipdir, sen korkma diýipdir. Biz olara ýöre otursa diýipdir. Bizim saldatlar neme ýadamaz, olara bize yaklaşýar diýipdir, ýörese diýipdir. Ýöredikçe biz olary öldüreriz, arkaýym bol diýipdir. Bu diýjek bolýanym Berdimuhammedow bilen Serdar ya da beýleki ýanky döwlet aýryşýaly Illuminatisy, beýlekisi falany filana näçe hareket etse özleri ýadaýarlar. Bizim hem taýaňam iki ucu vardır. Bir gün bizim hem elimize geçer o taýak. Şonu aýdaýyn. Yani yolunuzdan dönmeseniz size hiç kim yıkıp bilmez. Ondan sonra gelýän täze ýylyňyz hem gutly bolsun. İnşallah 2022 biraz kıynaşlırak bolup geçer. Olam finans tarafından diýen Türkmenler üçin. 23'ten sonra düzeleriz. Yani 23'e de Serdar geçmez mi kedi? Yani inşallah hemimiz için uğurlu gelsin yine de. Sesin gitti Döwlet abi. Köp sag bol. Bakyjan ömrüňiz ok bolsun. Sağ olun. Mehriban tomoşaçylar, edidilleşler, gadyrdan doganlar. Hemmäňiz köp sag bolun. Ýetip gelen täze ýylyňyz hemmämize düşümli bolsun. Saglykda, toýda, ýeňişli günlerde görüşelim. Toy saçakly watanymyzda geljek gaýgysy bolmaýan nesillerimiziň öňüne ak ýol açyp ýeňişli tepkiklere ýeten ýylymyz bolsun 2022-nji ýyl. Şuňlukça şoň bilen efirimizi jemleýär, tamamlaýar. Allah ýarňyz bolsun, köp sag bolun.